ýaňky ynsanlary zorlajak bolup duran jinsel gatnaşyga girjek ýa girmägiň nemesini bäri ýandaky zatlary edýän neme ýaňky çüýşe saljak nemäňden 5 kilelik suw neme asjak zat diýip neme edip ýörsüň diýip aýtdyň. Ondan soň ola öz zat. Hawa şu başga düýn şu ýaňky dyrnagyň aşagyna çüý kakýarlar diýdiň. Şol gaty aýylganç zatlar ondan elektrik stol hawa. Ol oglanlaryň başgasyna-da ulanylanlary barmy şolar ýalak nemäni? Bar, bar. Şoň biri bilen men geçen gije gepleşdim. O diýdi bir küçük işim bar diýdi. Ýer ýer zat ekýärler. Şoň bir az aladam bar. Şo gelip şo-da gürrüň berjek şo barada. Şoňa-da bolan islujydy-da. Şo-da gelip özi gürrüň berer ýakyn. Şu üç güne geljek diýipdir. Indi bir ýaly islujy şo täze tutanyň gabatynda köp adama muny ýaly azarlar berýärler. Şu dyrnyň arasynda stol bar şo neme edip eliň zadyny näçe ýerden baglap biliňi gymyldamaly ýaly. Stolam näme şu bütin zady warid edigil-de hiç hili gymyldanak. Gymyldabam bileňok. Şoň demiri bir el ýaly penje ýaly ýasalan zat-da şo. Iki sany bar ýöne obyçny men öz gören zadym şu sag eliňi ullanýarlar-da. Olar udobny bolýandyr-da elbetde. Penjäňe meňzeş stoluň üstünde dur, ony eliňi şoň üstüne goýýarlar. Ony eliň näçe ýerine saraýarlar şuny. Guşak ýaly zat-da. Onuň barmagyňda şu bogumynlaryny bogumyndan skoç ýaly mata ýaly zat bar. Şony bilen gowy sarap zady hiç ýeri gymyldadyp bolanok-da. Muny şoň üstüne goýandan soňram seň sag gapdalyndan gelýär-de şol. Sag gapdalyndan gelip, ol şondan temen temenden kiçiräk, igneden ulurak şol dyrnagyň arasyna şony sokakam elle iteläp yzyna şony kiçeňräk bir çekişler bar. Şony bilen kakyp bärsine geçirýärler-de şo. Eý, janyňy dagy alyp barýar, heý, bir ýaman yzasam bar. Şu dyrnagyň onuň ýeňse tarapyndan çykýar-da şu temeniň ujy bar. Ýöne on bäş minutläp şony saklaýarlar, ganýar zat, yzasy bar. Onuň şu temeniň geçen ýerini dyrnagyň üstünden barmagy bilen şeýläk basyp oýnaýar-da. Gara derisini köpeltjek bolup, ezýet berjek bolup. Şu onuň ulakan barmagy bilen şo oýnap, oýnap ýaňky hem gan çykyp durýar, hem yzasy iki esse bolýar-da. Hiç jydap-da bolanok derdine. Onuň barmagy bilen zol oýnap dur-da, her bäş minutdan, on minutdan gelip, bir zada golaý daşy saklap saňa azar berýärler-de şony. Iň soňunda bir atagyz ýaly bir zady bar, şony bilen çekip alýarlar. Şu dört sany semen dördüsini sokýarlar-da. Hemmesi bileräk bar. Şu barmagyň üstüne oýnap zat edip, bir sagatdan gowrak-da saklap, atagyz bilen şeýle çekäkam ony aýyrýarlar. Şoň yzasy üç aýlap bardy, şoň yzasy. Nirde, nirde hem etdiler bunu? Prokuraturada edýärlermi ýa KGB-dami ýa-da milisiýadami? KGB-de. KGB-de şonda alaklar. KGB-de bar ha şol. Şu podwalynda bar şu zatlar. Hudaý saklasyn. Oglan bäş sany ýaly edilen şol. Ýa toga tutdurma, o-da bar şolda. Toga tutdurýan, o-da bir iýmenji zat. Onam Meňe-de näçe gezek şu bir maska bardy, uruşda zatda geýýändirler maska. Protiwogaz diýilýär, protiwogaz diýilýär, maska däl-de protiwogaz. Özem yrzyn ýaly-la, gysyp durýar. Protiwogaz. Soň ujuny açyp, gara togalak, men ene gulluga gitmäsem ýa gören zadym däl, birinji gezek şu ýerde gördüm. Ýa men gulluga gidemok, bu zatlary ýakyn göremok. Kino zatlarda-da görýän. Şoň ujuny açyp rezwesini, şoň pagta çykýar, gowy. Berkräk pagta soň ujuny baglap şu kelläňe geýdirýärdi. Ony hiç ýerde hawa ýetenak saňa, dem alyp bolanakdy. Şeýdip adam geplemäne mejbur. Özem how muňa şu ýabşýar ýöne, keleý ýaly ol. Dar-da ýöne süýnýär yrzyn ýaly. Hawa, hawa, protiwogaz ol howa geçmeli däl şu atomly bomba atylanda zat edende ulanylýan zat-da. Şo bokurdaňa deň geýdirýär-de şo aşak çekip çekip dartdyryp. Hawa. Hiç hili demem gelenok, alyp bolanok demiň gutaryp indi öle amaly zat. Ýöne özleri şol sagady gözläp wagtyny bilýän bolmaly-da. Şony saklap zat edip ýerine. El urýaň, aýak urýaň şunda. Her tüýs etýär, gygyrybam ýörenok, gepläbem bolanok. Ony öz çakyny bilýär, şondan çykarýar. Çykaranda şonda bir gowy bir demiňi alýaň-da şunda. Almadyk demleri gaýtara haşlap alyp alyp. Ondan soň ýene gaýtaryp sorag başlap urup ýenjip şuny ýaly harlaýardy-da. Bir Hudaý saklasyn bir etýän işler kän. Ondan şu tok meselesi hem tok meselesi hem şon ýaly. Tok meselem bir ulrak bir apparat ýogyrak. Şony getirýärler, şony toga sokýarlar. Öz şoň gemesi hem bar, şoň 1 2 3 diýip 5 6 adam şu tawlanýanam bar. Ol şoň toguny güýçlendirýänimem gaýdyp düşündim-de men. Bir gyýa bilen bir gezek gözlämde. Şondan üçde dörtde-de goýýar-da şoň emesini, derejesini. Ondan şol toga ýemek diýip gyzyl knopkasy bar. Şony basanda bir seni silkip-silkip alýar-da. Bir ýüregiň hem çalt urýar, demiň ýetişenak, agzyň gurap zady, beýniň zady çaýkaýar-da. Tok tutan adam abişle şoň näçe sesini gözegine berip, şony ýaly silkip-silkip alýar-da. Ýüregiň çalt-çalt urup, demiň bermäni. Üç gezek gaýtalanda men bir gezekde kän tutdurdy-da şony. Agzymdan şony ak köpük çykyp başlady. Ony özlerem gorkdy şondan. Şonuň Juma diýip bir işgäri bardy şoň, bir uzyn hor boýly, familiýasyny nä bilemok, şu Keňlidi. Indi şu mezennesi boldy, kän toba tutmaň, öläýmesin şu diýipdi. Soň tutmady şony. Soň ýene bir zat bardy, bir şortik diýip bir zat barmy içinde? Hawa, bir büremi, nämemi şon ýaly bir zat bolýarmyş. Hawa, şony giýdirýärler diýýär. Ýöne bit zada şu tagta bit diýip ýöne abişli bitiň özi içi doly. Arassa däldir. Muňa sany ýok. Kenbede de bar, žitnikde da bar. Newozmojno da. Men endamda gezip ýörün. Bit. Bit ha, bit gaty kän ýöne. EBS-de şu Žitnikow diýýär. Bu taýda gaty kän. Şiri çur kän. Tagta bitem bar, adam bitem bar şeýle. Kenbede de bar. Tejende-de kän. Ýöne iň köp ýeri köne bolansoň Žitnikow aşagam tagta bolansoň, agaçdan bolansoň diýseň sany ýaman köp endamda iýip dargadyp barýar. Gijeni beterleýär, ýatyranok şu daňatyň. Endam gaşyp geçýän bu. Içi ýaman kök şunuň. E, gelen adam şeýdip ony mäşin bir aýda saklaýar. Gelen adam şu bitinden gurmaly. Şeýle bir bitýän bir bolar ýaly. Öldürjek diýse şoň öz ellerine-de. Hemme zat öz ysal edilýär. Özü şoň däri-derman şoň şol sepse hiç zadam bolmaýar şol. Ölüp gitýär, arassaçylyk bolýar. Edesi gelenok. Indi owganly türkmenlerden bamyda araňyzda düýn biriniň biri barada gürrüň etdiler kemine şoň adyny Owganly bolsa men tanaýaryn. O-da şol neme bilen giren ady familiýasy. Owgandan hem birnäçe adam bilen gepleşdirjek men. Hmm. Sözi ýatanlar. Bor, Türkde bor. gepleşdim bäş sany. Bor, şu zatlaryň neme üstüni açmasak, bu Türkmenistanyň içindäkiler buny edip bilmeýär, ýa üstlerinde basgy bar-da, gorky. O ne sen Eýranda bolsaňam, saňa şo taýlara ýetýärler-de. Özem Daşary işler ministrliginden o Eýranyň Daşary işler ministrligine hat ýazýarlar diýdim-de. Şu seni ýaňky gürlemez ýalak etmek üçin. Dogrudyr o. Hawa, şo barada bir gürrüň berseň. Ine, şuň içinde Raşid Meredowyňam hem bilgisi, hem eli hökman bolaýmaly-da. Sen indi daşary ýurtda, hawa, seni gürletmejek bolup, hawa, hat ýazyşýan daşary işler ministri bilen daşary işler, Eýranyň daşary işler ministri nämä geçýär-de, kontakta. Bulaň hemmejesi götde çat, bilinmeýän zatlar däl, bilýän zatlary. Daşary işler ministrleri, orunbasarlary daşaryk çykýarlar-da, şu neme OBSE-niň konferensiýasyna gelýärler, OON-yň nemelerine gelýärler, ýygnaklaryna. Şonda sorag berýärler-de. Başga ýana äkidýärler-de. Başga, bulaň diýýär özleri terrorist diýip ine bize görkezýärler-de. Dogry, dogry. Ýok şu baş gepleşik başlady men näçe günden soň ekran çykandan soň men özüm bilýän ýüz prosent çagyrjaklary men bilýän. Çagyrýarlar. Diýen bular aňyrdan dokument düzetýär arza bäri iberýärler ony bärde çagyrýarlar. Bu çäde men bir kere çagyryldy. Bu zatly bular. Deme şo çagyranlarynda ýaňky şu hatlaň kim ýazýar kim gol çekýär şo zatlaryna çenli suratyny algynyň onuň göberginiň bize bular hemmejesi subutnamadyr. Şu adamlaň kimler kimler şul işiň gyrasyndadygyny biz bir taryhy süýt bolýar diýmede şu özem Oguzdan nepede geçirmekçi. Şu işlere gatnaşan adamlaň hem pidalaň hemmejesini şo taýyk üýşürip ýüzleşdirip bir türkmeniň taryhynda bolmadyk bir süýt geçmeli-de. Kazyýet nemesi. Sebäbi şo zatlary etmän türkmeniň mertebesini galdyrybam bolmaz. Biziň nemämiz mertebämizi galdyrmaly-da. Biz depelenen arymyzy, namysymyzy tämizlemeli. Bu her bir türkmeniň üstüne düşýän bir parz bolmaly bu. Ondan şuny etmek üçin hem pida görenler sesini çykarmasa, edenler hem ýa keýp edip gezse, bu zatlar möwjäp gitmeli-de. Bagyşla. Şu derejä ýetmeginiň hem sebäbi şol. Menä gorky neme bilen. Ondan düýn biz başga pidalaram barda, olar bilen hem gürleşýäs. Düýn bir zat gürrüň berdi bir ýigit. Nä şu ministrler bar diýýär-de. Ha. O işleşip ýören nä nemede. Onnoňam MWD-niň ýedinji otdeli diýdimi, altynjy otdelimi diýdimi, şo bir otdelleri bar diýýär-de. Oňa şulary diýýär, ýeke-ýekeden çotak çagyrýarlar diýýär. Onnoň işden soňrak ýa-da nemeräk wagty şo taýda şulary it ýenjen ýalak ýenjip bir zada boýun edýärler. Nämä boýun edýänlerini bilemzok-da. O öldürmäň men hiç zat etjek däl, näme etjek däl diýip boýun edip şeýdip ýene-de goýberýärler. Ertesi işine çykyp o ýa bloknotjygyny alyp ýygnaga gatnaşyp ýören bolýarlar-da. Ine kemine sen şo bloknotly ýygnaga gatnaşyp ýören suratlaryny bir gören ýeriň bar bolsa bir ekrana çykaryp berseň. Şu bu şulaň bolşuny ýaňky ministr diýýänleň bular bir ýa bir gorkudan edýän bolmaly. Ýa bir sebäbi bolmaly-la. Adam beýdip ol ýaňky mertebesini ýere düşürmez-ä. Özüň göz öňüňe gerek maňa milliard berende-de şonda ýalak Samsung öňünde şeýdip durmajagymy ýa senem etmersiň. Ýa o aňyrsynda bir sebäp bolmaly. Ýa çagalaryny rehin alýarlar ýa-da garyndaşlaryny şolar ýalak bir zat edýärler. Bular şu mafiýaň edişinden hem beter zatlar edýärler-de. Eý, indi aňyrda şu ýatamyzda oglanly zat gelýär, gürrüňdeş bolýar. Swidaniýa girip çykýar, näme zat soralýar, näme hojalyk zat ganymatmy diýen. Eý, hojalykda bolýar diýip goýýar. Näme diýip sorag etýär adam, gyzyklanýaň-da şunda. Şuňa niýe ýaşuly prezident geljek diýip diýe, ýukajyk eşik beren diýe, aradaňda sagat bäşde diýe köçä çykyp durýar, ellerine baýdak alyp diýe. Oň haçan geljegem belli däl diýip. Ýedi-sekiz ýaşyndaky çaga diýip. Şo duw diýeli gyşda sowuk aşagynda diýip. Bu dyzar ýaly däl diýeli sowuga diýip. Onam şonda sagat on birde gelýär, on ikide gelýär, gelýär diýip. Bäş minut diýip çykýar diýip. Birden çagyryp kesel diýýär. Bolnisada. Kemine, bulaň woýennyý şiklileri bar, ine, generallar, zatlar, şolaň ýaňky MWD-niň işgärleri, KGB-niň işgärleri, aglap ekranda çykyp, hawa, şeýdip ýören adamlar, ýöne ertesem siziň dyrnagyňyza çüý kakýarlar-da. Ýa protiwogaz geýdirip ýören adamlar-da şolar. Şonda diýilýän. Prezident geljek diýýär diýip çagajyklar diýýän tomusyň güni yssyň aşagynda, gyşyň güni sowuň aşagynda şeýdip olary kese tutýar-da çagajyklary. Irden bir saat dört, bäşlerde, altylarda alyp gelýärler diýýär. Akja ýukajyk eşik geýdirip görýän telewizorda ellerine baýdak berip şu köçä çykyp näçe ýüz sany çagajyk okap biler äkidip gyşyň güni sowukda jyda uly uly adam jyda bilenaklar. Şonda şeýle keselläp ýa-da çagajyk. Bulaň nemesi hemmejesi görkezme ýaňky perde-de şu altyn asyr owo türkmeniň ýaşap ýören döwrem altyn asyr ine ruhnama bilen ruhlanan altyn asyrda ýaşap ýören milleti görkezýärler-de ekranda. Dogry dogry. Ýogsa şol öz nimesi bilen giden atdy şol zorlap alyp geldi. Okup mekdepden alyp geldi şol. Ýa olaram bagtlyja çagajyklar eli baýdakly nä şul öz serdarlaryny garşylaýar diýip görkezýärler-de. A görýäs-de telewizorda günde günaşa seretýäs-de bärde bolup ýaşan gülkünçdir şular. Eme ýaňky Oraz bilen bir habarlaşaýly ol soňrak bir ýere gitjekdir o-da bara. Bolýa, bolýa. Häzir Kemine baglar, Kemine sesiň gelenok seň. Gardaşym hem beren. Gardaş gökleň. Gökleň kän bi nemede Eýranda. Gökleň garra. Alo. Alo. Oraz aga. Alo salam. Gowy gowy. Gowumyň? Alo. Alo alo. Gowy da şu gowy ha ýaňy bir oglan şollaklaň ýany. Ha. Oraz aga. Alo. Ha, ses gowy gelýär-dä. Sesim gowy gelýärmi Oraz aga? Maňa gelip dur eger size barýan bolsa. Ha, bolýar, bolýar. Gelip dur maňa da. Hawa, gelip dur, seniňkä gelip dur maňa. Ha. Oraz aga, ine Gurban aga bilen oba gürleşip durus. Biz häzir e, bir zat gürrüň berdi-de. Hawa. E, ine Hawa. Seniň hem oba başyňdan geçen e, Türkmenistanda türme nemesi bar ekeni. Soň ine aýagyň Hawa, gaty dogry. Hawa, aýagyňy kesipdirler. Ine şo zatlar bir bolup bildiginden başyndan bir gürrüň berseň, wagtyň bar bolsa. Başyndan geçen. Hä. Hä, boluşyndan, hä. Başyndan gürrüň bermeli bolýar, ha? Ýok, başyndan bolmasa-da, şony oba gysgarak edip bolsa, wagtyňa görä, öz wagtyňa görä. Aý, meniň-ä wagtym kyn, ýöne ýaňy häzirem bir birnäçe geple bar-da, bir çaga-çoluklaryň içinde bir geplemesiz geple bar, olar gynançlyjak zatlar, bilýäňmi? Şonuň üçin men sizden birazjyk wagt wagt aldym, düşünýäňmi? Ha, düşündim, düşündim. Hawa. Hawa, Oraz aga. Hawa. Şöyle bolsa men Arazdurdy Dadarýa Dadarýa Arazdurdy meniň adym hem familiýam. Aha. Men 2001-nji ýylyň 27-nji iýunynda bir malymyz biz biz granis oturmyş Türkmenistan ýurt bilen ikimiz serhet oturmyşy biz. Biziň aramyz kän bir daş ýerem däl, aý 5 kilometr. Biz köp wagt malymyz geçýär, gelýär. Gara bir malymyz geçipdir, şonuň üçin bir sebäp boldy, men aňry geçdim şolaryň topragyna. Soň bir sany nemeleň olaň adamlary serhet goraýandyr. Bula görüpdi, bizi meni kowalatdy, onsoň meni atdylar bula. Şu atmaklary sebäpli onsoň atyp meni alyp gitdiler, aýagym, bir aýagym, sag aýagymyň iki ýerinden ok degdi, ýogyn ýerinden ok degip, ony kesdiler äkidip. Onsoň hawa kesdiler, ine maňa ok degmegi hem hala men ony özüm, olar Türkmenistana o zady men bir pis iş etdi hasap etmeýän, men bir garyş olaň topragyna geçdim, men günäkär hasap etýän, ýöne Maňa agyr düşen ýeri şol wagtyň içinde, şo döwraň içinde maňa iň agyr düşen zady Magtymguly diýdi, dagdan agyr, deňizden uly zat adama töhmet diýen bir zat bar. Myjapat diýýär türkmençe. Myjapat ýa töhmet. Şony olar maňa ine bul adam narkotik getiripdir, aý näbileýin ok atypdyr, şo ýerden iki sany aw ýaragynyň okuny tapdyk biz. Bula başga ýurtlarda bolsa men iki gezek atyp. 5 gezek aty göräýmeli. Zat edip maňa şeýle bir bizden papuş diýýär, şolar ýanak bir muzafat töhmet maňa etdiler. Şol sebäp bilen Ha? Töhmet etdiler, hawa, töhmet atdylar. Hawa, töhmet etdiler. Şol zat üçin maňa 25 ýyl Türkmenistan aýagymy kesenlerinden soňra, aý meselem bize ok atypdyr. Iki taraplap köp adam öldürmek üçin. Men eger ok atmana giden bolsam mende ýarag bolmaly. Ýa mysal getirip aýdaýly, iki taraplap bolsa aňyrdanam meň adamym bolmaly. Ot açypdyr adam öldürmek üçin. Ýene ýene aý muň ýanynda narkotik tapdyk. Näme näme bular özlerini aklajak bolup maňa ýeriň ýüzünde bir bir adam jenaýat etýän bolsa maňa şol töhmeti bula ýapdylar. Şol bilenem sud etdiler 25 ýyl şo wagtam Türkmenistanyň öňki prezidentiniň 10 ýyllygy boldy bara böldüler muny. Şonuň bilen men 12 ýyl 8 aý tas 13 ýyl men şo ýurtda gyn ýagdaýda tussaglyk çekdim. Şol tussaglygyň içinde 3 ýyl maňa ýapyk diýen neme berdiler ola ýagny krite diýeli. O adam Krasnowodskadady. Şol 3 ýylyň içinde ýa Umuman, şonça ýylyň içinde biz näçe-ha horluklar gördük. Haýsy birini aýtsam, bir-birinden az, haýsy birini aýtsam, bir-birinden kem. Mysal getirip aýdaýly, şo taýda biz bäş nefer, on nefer, bir otagda on bäş, 20, on, on bäş adam bolup bolýardyk, oturýardyk. Şonda indi türkmenler bir zat etýär-de, bir ýiti öldürjek bolsa doýrup şony öldürýärler. Emma bular aç öldürýär adam. Meselem, nahar diýip günde iki-üç wagtyna berýärler oňa ölere balanda diýýär hala oň içinde bir bugdaýmy, nämemi şony on adam, on iki adam, on bäş adam bolup oturdyk. Tas köpräk. Kem alapa ýerde ýatylýar, tagt ýok. Hemme o aýak ýola gidilýäni içinde. Şonda her bir adamyň bir gaby bar, ýa iki gaby bar. Şony bir adam şony nahardan doldursa, şol adam iýmeli, doýmaly şondan, dogry dälmi? Şony 15 adamyň gabyny dolduryp, şony süzende içinden bir gap doly, şonuň içinden iýer ýanak zat çykmaýar. Bar şo hemmesini üýşürip şonuň suwuny aýranda içinde bir adam doýar ýanak çyksyn edeýli. A bir gap dolsun. Bir gap dolsa hem 15 adam nädip şony iýip, nädip oňmaly? Bir çöregem bir az-owlak berýärler. Garaz, ölmän Hudaýa şükür geldik. Ine şol ýaly sahtylaryň ýa bir bir wagtlar bolýar bir OMON diýip bir beläleri bar, gelip adamlary bigünä uruberýärler, ezýet ediberýärler. Ýa gelip pylan barlaýarlar. Bir zat aljak bolsaň o taýda olaň biz mamur diýip olaň döwlet işgärlerine, ada gezýärlerine pul bermeli. Bir zat getirtjek bolsaň, äkitjek bolsaň, gara ýygyňdan barsalar bir Bir gezek barsalar bir gezek baryp görübilenokla. Görsele gara pul bermeli, ýene bir zat etmeli. Gynçylykdan kän gynçylyklar olaryň ýurdunda. Haýsy birini aýtsak bärden gaýtjak, kem gaýtjak. Ýene hem näme sorasaňyz men size hyzmatymda. Bu aýak ok degip soň näme näme üçin kesdiler ony? Kesmeli boldularmy? Aýak Aýak ok degenden soňra muny äkidip bolnisada bir kun ýaly muny baglap asyp goýdular. Onsoň aýak indi näme diýeýin indi biziň ýurtlarymyzda bolsa bejerler aýak döwülipdir. Aýagyň uly ýerinden ine şu wagtlam görüp bilseňiz mümkin meniň aýagymyň bir garşam ýok ýokardan kesilen ýeri. Ha göreli gör görkezseň Orazam gowy bolar. Sebäbi buna Ine meniň şu wagtda kamil Dik duruşym. Aha. Hmm. Şol aýagy bir kun ýaly gara baglap goýdular, iki-üç gün ýaly, ondan soň seniň aýagyňy kesmesek biz bolmaýar diýdiler. Ala menä bilemok. Biri ýa ýokardan ýogyn ýerden ok degipdir, şol gaçyp barandan soň aýak garanyna degipdir-de, ok ýörip döwüpdir. Ol kämil özüme hem belli. Ol ýöne döwleni bilen hala bilmeýän-dä. Olaň dükderiniň neme berişi-dä indi. Olaň pikir berişi, olaň düşünişi. Onsoň menem kesmäýliň diýdim. Näme diýip kesmeli? Ondan pesräkden dyzdan aşakdan biri degipdir, ol weli ýöne kän döwüp-döwüp nemesi ýok ýaly boldy. Ony Onsoň şol sebäpli meň aýagymy bula kesmeli boldular. Meň elimden, dilimden dil hat aldylar. Seň aýagyňy kesmesek bolmaýar. Kesmeseň ölýäň diýdiler. Menem Bilemok-da ony men kesdirmeýän diýip dursam, men öljek bolsam. Şoň üçin şony gara äkidip aýagy kesdiler. O taýda hem bir eý on bäş, 20 gün ýaly saklap, onsoňam meni ýene türmä berdiler. Soň indi şo türmede nähilti ine aýaksyz bir adam türmede nähili bolýardy kynçylyklara? Kynçylyk şol men şondan ola bolnisa diýip biz bimarstan diýýär. Şol bolnisadan äkidenlerinden soňra suda gatnatdylar. Şo taýda bir ýyla çenli hetde men hasaýam bermedim. Bir taýak bir adam söýensin. Bu wagt daşary çyksa hem ala ýanymyzdaky oglanlar sag bolsun muny beýle-beýle gitmeli bolsa şolar göterip äkidip getirer. Kyn ýagdaýdy. Sahtylyk çekildi, gaty biz üçin kyn boldy. Hawa. Soň näçe wagtda Soň beýdip o taýdan? Hä? Näçe wagtda çykardyň? Men şo taýda umuman Eý, 20 gün gowrak bolandyr, hatda şol aýagymyň ýarasam gowy bolmandy. Men aňryk Krasnowadyň wagtlaýynça olar suzaw diýýär, şoň äkidenlerinde meniň aýagym häli ýarasam gowy bolmandy. Ýarasy gowy bolmandy, bir gezek şo taýda bir öz bir içiniň dükterleri bar, şolara aý bir şuny gowy barlalyň, bir daňaýlyň, beýle-şeýle diýle çykarsalar, pul beriň diýdiler şoň üçin. Hatda şo bir daňmak üçin bir dükderi barmyş, aý Bizde olar ýaly zat ýok, şony daňylsa näme bilen daňylmaly bir ak parça, bir derman, ýa şoňa bir bir çalar ýaly zat, şony hem namartly etmedi şo tap. Ýöne Hudaýyň özi garaz kömek etdi, men ölmedim şol gara ölmeseň adam gowy bolýarmy şol hiç zat dermansyz ýene bolsa hem gowy boldy şo. Näçe wagtda çykardylar? Bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl? Nirden? Şo Türkmenistandan goýberdiler, türmeden. Türmeden şu öz ýurdumyzamy? Hawa. 12 ýyl 8 aý diýende men öz ýurdumyza geldim. 12 ýyl 8 aý. 12 ýyl 8 aý diýen öz ýurduna geçdim. Ýöne ol 3 ýyl şo ýapyk türme berdiler. Seni krite berdiler. Mhm. Ondan soň birnäçe wagt galan birnäçe ýyllaryny Baýramada geçirdim. Gara olaň bir neme diýip bir bolnisasy bar, onda geçirdim Türkmenistan türmeleriniň bir. Soň meni saklaýyş ýeri. Hawa, soň şu aýagyňy kesmeli diýen doktoryň adyny bilýäňmi? Eý ýok men olaň adyny bilmeýän. Şol o wagtlar olaň kän wagtam bolmady. Mana atlaram şo wagt ýadymda. Men bilsemem bilýändirin ol köp wagt geçdi. Men ol Nebitdagyň bolnisasyna sakladylar. Hä, Nebitdagda. Nebitdagyň şäheriň içinde gyrasynda bir üç otag, üç tabaga bolnisa bardy. Ol bolnisada pikir etýän Bir hili ýazylyşy G harp, ors G harpynda ýazylyp salnan keselhana. Hmm. Düşündim. Sapar aga siziň soragyňyz barmy? Ýene şu oturan wagt tüýt eden adamlaň atlary at ýöne bu sapar ýadyna düşmese-de ýatlasyn biz soň jaň ederis. Ine Oraz aga Ine Sapar aga-da diňläp dur-da. Şuny ýaly bir soragy bar, şol atlar diýýär-dä. Atlar we bolsa familiýasy şu ýadyna düşenliginden şu türmehananyň içinde neme eden, zulum eden atlar esasanam. Ýa-da zulumyň astynda galan başga türmedäki ýatanlar. Ine mysal üçin o Aý olaň içinde Hawa. Hawa aýt Gurban aga, Oraz aga. O taýda köp zulum edilenine Gurban Atabaýew bar. Oglanlaryň hemmesi o taýda zulum astynda galan. Menden soňran ol oglanlary Çärjewe äkidipdirler. O taýda birnäçe oglanlary urup ýenjip ýene Kritse diýen ýere äkidipdirler. Zulum astynda galan hemmesem diýsek boljak. Içinde belli-belliräkleri hem ýörite zulum etdiler. Bulaň haýsy birini diýsek gowka. Elbetde Zulum edilmedigimiz ýok. Onsoň ýene bir zat men belläp geçesim gelýär, şol indi bolnisaň içinde bu taýda bolanyny men atlaryny diýeýin diýsem, men ýadyma düşmeýär. Onsoň şu taýda näme, haýsy biriniň adyny aýdaýyn diýsem, men-ä kän bir şolaryň atlaram köp wagt geçdi ýadymdan çykdy. Atlaryny aýdaýyn diýsem. Ýadyňa düşenden, Oraz agam ýadyňa düşenden aýtsaň, bular gaty möhüm. Ýadyma düşenden o taýda o taýda köpräk şo taýda şo türmäň içinde bize zulum edip duran eşikli ýagny döwlet eşiginden kän bir aňyrdan şo amon samon diýenler gelip ezýet bermese oň içindäkiler bir azapy bir gelip barlag edip gerek zatlaryny alyp gitýärdiler bir şu taýda bir gara ýaşamaly ony muny bir bolmaýan zatlar diýip öýi döküp zat edip ezýet berýärdiler ýa meselem indi galan ýyllarda men Baýramaly türmesinde geçirdim şol Baýramalyda olamyzda Mekan diýip biri bardy Aş Aşyr diýip biri bardy ine şolar ýaly köpräk belli-belliräk adamlar Şol döwlet işgärleri ýa milisiýa ýa mamur ýa derejedar ýa derejeli. Şolardan ýörite ýörite azapa şoň içindäki adamlara ezýet berýärler. Oraz agam, o gaty gynandyryjy. Çalaja bir oba malyň geçdi diýip, o aýaksyz galyp hem 12, 13 ýylyňy ýitirmek o taýda. Men şol şu aýdan sözüňiz üçin men gelip Eýrana gelemde Eýrandan şeýle bir döwlet işgärleri Eýranyň sudundan, kazyýetinden birnäçe ýerden soradym. Men indi diýdim, weli men şeýle boldum. Men kimden hakymy soramaly? Haýsy gapa baraýyn? Nirä barsam meniň indi men hakyma ýetip bilerin, şula meni şeýleräk etdi. Kime dadymy ýetirmeli? Men gelip şol zatlaram aýtdym. Gelen günümdenem aýtdym. Hala öz her welaýatyňda bardyr zat diýdiler. Menem hiç wagt bir elime bir netije gelmedi. Men kime şikaýat edeýin? Kime dadymy ýetireýin? Men şeýle boldy. Bigünä şeýle boldum. Nähili işler, nähili ýaşaýşymdan gaýra düşdüm diýip. Men kän zatlary şolara aýtdym. Meni häzir hiç wagt netije men görüp bilmedim. Ýok muny hökman öwezi dolunmaly bu zat munuň ýaly galyp bilmeýär bir adam ömrüni köýdürmek bu. Hawa dogry aýtýaňyz şol adam ömrüni köýdürmek. Indi biz muny ine hemme Türkmenistanyň içindäkilerä gorkýa bu zatlary aýdyp bilenok görüp çykdyňda sen Türkmenistanyň içine soňam Türkmenistanyň içinde diri çykaranoklar aňsat aňsat indi Hawa, ola. Eýranda bar, Owganystanda bar, soň ýene birki sany ýerlerde bar eken, şolaryň hemmejesini jemläp, biz ine şo hakyňy talap eder ýaly ýagdaýa getirjek bolýas biz şu zady. Sag bol, eliňiz agyrmasyn, Alla ýalkasyn. Şol diýeniň ýaly olaň öz ýurdunyň içinde ola dogry bir zady belläp geçdiňiz, menem ýadyma saldyňyz. Şolar öz içinde hiç wagt öz haklaryny sorap bilmeýärler. Sorap bilmeýärleriniň sebäbi hem olar agyzlary bir däl, gorkýarlar. Meselem, döwlete baryp, hetda şoň içinde oturanlarynda baryp, şolar bir çöregini hem sorap bilmeýär. Sebäbi olar onuň çöregimizi ber diýseler, olar ondan beter güne düşýär. Şonuň üçin şoň üçin şolar aňyrdan döwletden şolaryň iýjek-içjegi berilmeli. Bolýar, bar indi her zat bilen bir bir sebäp bilen düşüpdir diýseň. Iýjek-içjegi Şeýle ýene bir zat bolsa, her ýurtda, her döwletde, Eýrandyr, hemme ýurtda şol bir jenaýatyň ýeňilleşik taraby hem bar. Bir kagyz goýup çykmaly, gidip gelmeli diýen ýerleri baryp gaýdyp gelmeli, öýüne gidip gelmeli, bala çagasyny wagtynda görmeli, habarlaşyp durmaly, jaň etmeli. Her bir ýeňillikler, zat etmekler, bir ýeriň, jaýyň, bir zadyň dokumentini goýup çykmak oň öwezinde. Ýa bir ynamly adamlar baryp oň ýanynda durup, olary wagtlaýja çykarmak ine her her hili zat her ýurtlarda bar. Ine şo zatlar o ýurtlarda ýok. Şo zatlary şol halk şo adamlar şo Türkmenistan halky şo halklary sorap bilenok. Has olar şu haklaryny ine siz ýaňky hem aýtdym, ýaňam belläp geçdim, gowy zady bellediňiz. Şolar indi başga ýerden bir şolara depa baryp şolaryň haky soralmasa, Türkmenistanyň içinde şol biziň näçe bar ýyl wagtymyzda şol zatlar ýokdy. Aý indi şu wagtam häzirem pikir etýän şeýledir. Olar o näme diktatoriski režim diýdi. Şol zor astynda ýaşap, zor astynda bolup, zor astynda ýaşamaly olar. Oraza. Başga bir üýtgeşik bir neme barmy? Ine. Ýadyňa düşýän. Aý men gelenime eminde bir näme diýsem bir ýeşekki 10 ýyl boldy diýen ýaly bir köp zatlar ýadyma çykandyr. Bolmasa meniň aýdyp otursak bolup geçen zatlar diýjek bolsam aý bir kitap ýazsagam az däldir diýip düşünýän özüm. Aýtjak bolanym weli birnäçe ýerde birnäçe gylykçylyklar size aýdyp otyryn men. Ýagny siz habarlaşaýyn diýende başga bir habar gele geçerin. Şol sebäpli hojalygyma birnäçe zatlary men aýdyp bilmeýän. Şu näçe ýyldan soň olaň wyždanyny narahat edemok. Heta näme diýen birnäçe çaga çoluklam baryp gördi. Bir bir başyny görübem geldiler. Ýöne beterden beteri bar kä zatlary häzir şaýat ýadyma gelmeýän zatlar bardyr kän. Oraz agam bu zatlary gaty detallary bilen oba gürrüň berip bilseň has gowy bolar. Şu atlar esasanam ine şu türmäniň içindäki o miliseleriň ýa-da şo taýdaky näme diýä gardian diýýärlermi? O gardianlaryň atlary bolsa familiýasy. Şol milise milise ýa derejeliler Döwlet işgärleri, hökümet işgärleri olaň adamlara eden zulumy, gara şolara gowluk etmeýinlikleri gaty kän şo. Oraz agam biz näme edeli? Ine günde şu wagtlary biz ekranda ýazgy edýäs. Ýa senem boş bolsaň, aklyňa gelen zat bolsa ony belläp goý. Ine şu wagt jaňlaşyp neme edeli, goşaly. Bolýa hiç meň üçin kynçylygy ýok. Ha. Bolýa onda. Kysmatyňyz açan her wagt. Aha. Oraz agam bolýa onda şu neme edip duraly ine. Günde bolýa. Ýadyma düşende neme edäýeli oba. Aha. Bolýa. Sag bol Gurban agam. Oraz Gurban agam diýen. Bolýa. Bolýa. Pahyr. Özem çopan pahyr bolmalykan diýen. Hawa. Hawa, maly geçende, hawa, atyp alýarlar. Indi neme Gurban şu taýda bir zat bar, ne Türkmenistan türkmeniň watany-da. Türkmenistanda erkin ýaşaýan adamlar ýa-da ne sizem ýaňky başga ýurtda o ýaňky azgynlyk nemesinde ýaşap ýörsüňiz-de. Başga bir döwletiň nemesinde. O niresinde türkmen rahat ýaşaýar? Eýrandamy ýa-da Türkmenistandamy? Sen deňeşdirip bilýäň-de. Bäri gowy, bäri kän oňat bäri. Ýaşaýşam gowy bärde. Bärde girdejem gowy zatda-da näme. Bärde zat iýip-içip zat Ýor arzan. Arzan bolansoň-da bärden köp iýipsler Türkmenistana, Gazagystana, Özbegistana, Täjigeş, Irandan gitýär. Köp iýip zatlar. Bär arzan bolansoň gitýärler. Aňyrda bäriň bir bahadan aňry däl kesse zat tapawut etýär paçti kesse goly tapawuty bar. Ýok o zatlar okey neme Gurban aga men ony göz öňünde tutamok ol arzan ýaşaýar gowy ýaşaýar nemesi arkaýyn adalat Adalat nemesinde bir arkasynda kanun, düzgün. Düşdüm, düşdüm. Ýo bärki ondan kän gowy. Adam bärde hukuky zady goralýa bärde. Ýeňillik zatlar geçýän gowy bärde. Oňat aňra garaňda. Şu görgülem şu oba oglan ýaňky şu Oraz diýýäniň oba ona şu aý maljar zady bar şu serhetde zatda şu serhede golaýda o ýemesi öýler zatlar. İşte hakykatda günäsiz ýatan özüň eşdendir. Bir gram şuň günäsi ýok. Aýaganam berdi tapypdy. Sada bir bäş wagt namazy bir ýuwaşdan arasy bir dogruçyl adam da. Men aňyrda şunlary bile boldum. Gije gündüz aglap geçerdi şular. Men günäsiz bir aý ýemet aýagymy ellem berdim zat. Ol hojalyk ýagdaýym pes bolansoň yzyndanam kän gelibilmeýärdiler-de. Onda-da bir gezek gelip gitdiler paýyp. Öýden meýdan şu obadan garyndaşlardan hossardan pul çöpläp dogan bir baryp gaýtdy bir iki gezek. Prostoý adam da oba adam da. Bäş wagt namazly bir bir gezekler diňe ikimiz galdyk şonda da ikimiz şeýle bir agyr degdi ýüregine ýykyldy bir. Şonda häzir aýtdy 2004-nji ýylda şonda güýçli amisa boldy. Munda-da 101 bar, mende-de 101 bar, çrez 14. 101 diýip statýa da. Statýalara ona düşünýän. 101 diýmek statýa ubiystvo. 101 çiz 14 diýmek öldürmek kastı beren diýmek şonda şu statýa gelýär. 101 çiz 14 diýär. Ýa Orazda da bar, mende de bar şu statýa. Men indi şu kommentlere atyşam. Bir görgülerde şu şu statýany aýagy kesen üçin özüni aklajak bolup muňa gapdanda ýaraň bar zadyň bar. Ýene ýaragym ýok zadam bir sany okakladylar ýany. Şeýdip muňa da 101 çiz 14 statýa urdular. Muny 2004-nji ýylda Krasnowodsk ýatypdyr. Meniň adym Ýakup Oraz bardy. Şu ýerde ýatyka şonda Gadyryň öw ýany günä geçiş boldy. Günä geçiş boldy. Ondan şondan bir gün öňünçe, iki gün öňünçe, iki gün öňünçe spisek tutdular, spesçasdan gelip zat edip, şeýle şeýle bir gün taýynlyk görüň, şeýle şeýle prezident siziň günäňiz geçdi, poýuz bilen siz Aşgabada şondan aňry öz ýurduňyza geçýär diýip. Şu atlary okady, şonda ikimiziň ady ýokdy. Men bilen Orazy alyp galdylar şonda. Ýöne şonda oturdyk zat edip kelläni tutup, düýrün oglanlar irden saat sekiz, dokuzyň ýaryna bulary alyp gitdiler. Alyp gitdiler bulary ugradylar şonda. Ugradylar iki adam bolup galdyk biz onuň. Şu Oraz ikimiz bir kamerada. Onuň ikindin arada on üç sany Türkmenistan raýatyny biziň kameramyza ýapdylar. On bäş adam boldy. Onuň gije radiony diňledik, aý dokuz obyçny Watany diňleýäs-de şonda biziň daşary iş ministriň orunbasary Ýunisi diýip şol geldi Türkmenistana. Şonda Nyýazow bilen duşuşyk geçirdi. Bizem radiony diňläp otyrys. Onda şonda perewodçigem bar, bizem hawa diňläp otyrys-da, özümize degişli gyzykly gürrüň bolansoň. Onda şonda daşary iş ministriň orunbasary Ýunisi Nyýazowdan bir sagbolsun aýtdy, her ýyl diýdi, Gadyr gije diýdi, gowy gijäni belläpdirsiň, günä geçjigi diýdi. Oraza aýy diýdi, bir keramatly aýynyň biri, hasam Gadyr gijäni şo gijä sazlapdyryň diýdi. Onuň biziň-de Eýran raýatlary günäsini geçip bereniň üçin minnetdar diýdi. Eger mümkin bolsa diýdi, galan adamda bolsa şolar berseň diýdi, senden minnetdar boljak diýdi. Şonda Nyýazow şeýde, men diýdi, ikinji permanda gol çekýän diýdi, Eýran raýaty bulardan başga näçe adam bolsa bularyň-da günäsini geçýän diýip gol çekdi şonda. Aý çapak çapdy zat etdiler. Şonda gaty begendik bizem. Ertir ýöne saat sekiz boldy, gapyny açdylar. Indi şu Orazdanam sorasaň şu gürrüňi size beribiler. Meň gürrüňdeşim ýaly. Ertir saat sekiz töwerekde gapy açdy, ikiňizem goşuňyzy ýygnaň, başlyk çagyrýar diýdi. Aý şundan bardyk başlygyň ýanyna, Musa ady başlygyň ady, Gumdagly, familiýasy ýadymda ýok. Onuň Musa başlyk diýdi, Hä diýdi, sizem diýdi, çörüň bitin ýeri bar ekeni diýdi. Düýn ola gitdi oglanlar. Öten agşam diýdi, ýygnak bolup zat edipdir diýdi. Prezident siziň diýdi günäňiz geçdi. Adyň familiýaňyzy doly aýdyň. Olara poýuzda gitdiler, şu wagt olar Aşgabatda. Biz samolýot bilen şolara ýetirmeli, olar Žitnikowda ýatyr diýdi. Aýdym bolýar diýip biziň ady familiýamyzy doly berdik şonda. Ondan diýip bar zatlaryňyzy ýygnaň diýdi. Obedden soň samolýotda sen gitmeli diýdi. Eý bizem bolýar aý şonda begenip Orazam şekli. Ondan şonda kamera geldik. Oraza aýtdy şonda. Eý onuň şonda agzymyzam Oraza diýdi. Onda başyk gaýdyp barýarkak diýdi. Zadyňyz köp bolmasyn diýdi. Size samolýotda gitjekmi, içgiňiz bolsa bolýar diýdi. Ýoluňyz agzyňyz Oraza bolsa diýdi. Ýeňiljek bir zat alyň diýdi. Köp zat göterip bermän. Köp götereýin ýerde zat ýok diýdi bizde. Ýöne şonda baryp bir paketjige bir sany sabynymyz bar diýip, zubnyý pasta çotgajygymyz alyp, biz palatinse. Bize näme öýde hiç zadymyz bar, iýip-içgi zat. Şu gara çöregimiz bar biziň ikimiziň agza agzaçara. Iki paýka, iki paýka alypdyk, ertir aldyk, öýlän aldyk, agşam hä alyp ýetişmedik. Adama iki kusok çörejigimizi alyp, biraz duz aldyk. Duz däl, şu çörege duz ber iýýäs, başga damak ýok bizde. Olakan naharymyz şu duz bilen çörek. Näme bolsa ýüregiň tutýar-da şonuň. Ony Oraz ikimiz onuň bir bir paketjigi biraz iki ložka duz düzdük. Dört sany paýka çörejigimiz we pakete salyp gözleşip otyrys bizem. Ýöne şonda öýli obede golaý, obedden hem geçipdir şunda birki sagat. Şonda gapy açyldy, başlyk sizi çagyrýar diýdi. Aý begenip oglanlar bilen hoşlaşyp şonda ugradyk biz. 2004-nji ýyl ýaňky bolan sluji. Ondan şondan bardyk, başlyk duşaýdy otyr stoluň arkasynda. Operyň başlyklary bar. Inim diýdi, oglanlar bolýar, sag-aman baryň diýdi. Esasy men Atabaý saňa tabşyrýan. Baraňda hiç hili türme barada gürrüň etme. Sen adyň şuny ýaly şuny ýaly çykan bärde zat eden türmede öýüp saklaýar beýle özüňem türkmen geljekde bolsaň diýdi öz ýurduňyz diýdi gezelije geliň dynç almana geliň diýdi bärde türkmenli dogan gardaşlar geliň hiç ýemi ýok ýöne baryp türme sistemäni hökmedi ýamanlama haýyş sizden diýdi ondan şondan gök biletdi meň elime bilet berdi Orazyň elinde bileti berdi şonda gök bilet aý aldyk ony elimizde dur Aý biziň biziň ganat çykarak uçjakdy şeýdip. Ondan şonda Woronok geldi, iki sany milise geldi. Iki milise az bolýardy, ýene birini alyň ýanyna diýdi. Iki sany naroçnyk aldylar. Ondan şonda naroçnyk urdy zat etdi bize. Ondan şonda bir hat bardy, şu Musa başlyk şu miliselere berdi şony. Şu iki adam diýdi, ebeýese tabşyryn-da diýdi. Ondan şat diýdi, şu iki sany tussag tabşyryn diýdi, şony çöýden diýdi, şoň başlygyna hat alyp gaýt diýdi. Ondan şol bolan boldy, haty berdi. Bizem şunda ugra bolýa, sag-aman baryň, ýoluňyz ak bolsun diýip, ýöne türmäni ýamanlaň haýyş diýip, şeýtdika şonda jaň geldi Aşgabatdan. Aşgabatdan jaň geldi, häzir çykamyzak. Ýöne maşynam işläp daşarda gözleşip dur bize. Gapyň agzynda dur maşyn işläp. Maşynam maşyn beýläk ony warata garşy öwürdi. Şu maşyny gözläp otyr. Telefon trubkany galdyrdy. Ýaňy iki adam diýdi şular galmaly boldy diýdi ýaňky. Bizem ýanynda durus indi. Ugrajak bolup dursa. Iki adam diýdi şeýle adboý şular galmaly boldy diýdi. Onam bular hemme zat taýlyk bir zat diýdi. Ses bize eşidilip otyr ýaňlanyp. Ýok galmaly boldy şolar diýdi. Bolanak olaňky diýdi. Telefony goýdy. Baş ýüzümizi gözläp durdy. Bar kameraňyza geliň. Näme boldy başlyk diýdi. Biz indi düşünip otyr eşitdik-de şeýdip gapdaljynda dursa bize. Onuň Aşgabatdan jaň geldi. Pürkartudan Kembeden şeýle şeýle siz bärde galmaly bolsa gitmek bolanak diýdi. Aý biz öten agşam biz telewizordan diňledik ýemeden radiodan. Näjele bolýar şuny? Aý ony men onçasyny men bilemän men bir başlyk adam ýumuş oglan iber diýse iberýäs alyp gal diýse alyp galýas meň elimden hiç zat gelenok depeden çözülýär zat diýdi. Aý kiňizem kamera girip ony Oraz diýdi Başyk biziň belgimiz bolýança daşarda gözleşsek bolarmy? Ýok, daşarda gözleşilme, kamera girmeli. Boldy diýdi, siz kamera girmeli. Aý, şunda ahyrzaman boldy-da şonda bize. Ýaman agyr degdi şonda. Biletimizem elimizdedi. Biletimizem elimizde başga bir milise bardy. Elimden kakyp aldy Myrat aga diýip. Ber biletleri diýip, bileti kakyp aldy. Bar gir kamera şonda. Giresiň gelenok, aýagyň kamera çekenok. Aý, şunda gulagymyzy sallap galdyk. Aý, ahyrzaman boldy. Gaty agyr degdi bize. 2004-nji Oraz ýyl. aşyndan baranda kamera ýykyldy ýüregimden. Hawa. 2004-nji ýyl. Hawa. Ol çykyp gaýdan, ondan soňam sen 2019-da çykyp gaýtdyň. Ýa 2018-de. 2018-de. Hawa, indi şondan soň nä, ýene näçe ýyl? 14 ýyl 14 ýyl ýatdyň-da şondan soň. Hawa-da, 14 töwerek. Şeýdip yzyna öwrülip-de, şeýle bir agyr degdi şu ýagdaý. Öňçe bir gün öňçe olaň gideni bize agyr degdi. Yzyndanam bile bilet berip, begendirip, zat edip, ýok şu prezident bilen çykyş etdi şo bar. Biz özümiz gulagymyz bilen eşitdik radio dokuzda Watanda. Ýöne şeýdip bizi alyp galar-da şu ahyrzaman bolady bize. Şeýle bir agyr degdi bar, biz newazmojno. Şondan Oraz-a kamera girişi ýüregine ýykyldy ýa. Aý ony eline masaž berip zat gapyny kakyp gapyny döwseň gapyny açýan zatlar ýok. Ahyry postowoý gir näme mindi şeýle şeýle ýa ýanyndaky ýüregine ýykyldy bir däri-derman bir masaž beriň özi gawy bolar bir suwjagaz ber-ä diýip aý şo gapynam açmaz zat. Äbetden soň ikindin agşam ahyry bir duktor gelen boldy. Bir derman berip gitdi şonda. Ýene galypdyr. Ýaman agyr degdi şonda şu. Sebäbini de adynam aýdanoklar näme üçin? Aý aýdyp bular soradyk biz başdan biz bilemizok ýa depeden ýa Aşgabat. Ýa biz özümiz bilýäs öz ýagdaýymyzy. Şonda ertire äkidende men Oraza diýdim aý bilmedim diýdim. Biz ikimiz boşada. Senem ýene sen diýdim seň dälä maňa görä ýene ganymat diýdim. Menä hiç umydym ýok diýdim. Öz ýagdaýyňy özüň bilýäň-de sen. Hiç haçan boşadasy gelenok. Şeýtdi şu ýyl galdyk biz. Ine bunuň arkasynda ýaňky Nyýazowyň o eliniň ýokdugyny görkezýär-de. Ine türmäni neme? Başga bir el bar daşyndan. Prezidentiň özi gol çekdi. O ine şu şu zat sud edýär. Gurban, ine halk bolup bir zady düşünýäňiz, şo prezident bolsa Hudaýdyr öýdýäňiz-de. Ýöne Türkmenistanyň prezidentleri Nyýazowam nähili gaddar neme görünse-de gurjak. Onuň arkasynda görünmeýän adamlar bar. Hemme zadam şolar çözýär. Bular ýaňky agzyna berlen zady aýdyp bilýär, ondan kän sözem sözläp bilenoklar. Dogrudyr. Ony prezident diýip çokunyp ýörler welin, ýaňky o neme däldir. Ine men saňa bir ýaňky köneleriň gürrüňinden neme bereýin, düşüner ýaly. Pezewenk diýip bir zat bardyr, söz bardyr. Ine türklerde barda. Orslar sutinýor diýilýär. Ýaňky gyz tapyp berýän, loly gyz söwdasyny edip ýören adama. Ine şol adam köşge girende köşk köşk bolýarmy ýa köşk kärhana öwrülýärmi? Kärhana diýen, jelephana diýilýär-de. Ine türkmeniň ýagdaýy şonda. Bir ýaňky pezewenki köşgüň içine salarsyň danym, köşgüň köşk bolmaýar, o-da patyşa bolmaýar-da. Halkyň ýaňky ýurduň kärhana öwrülip bilýär-de. Onam öwürdilerem ine. Ine bolan zat Türkmenistanda şol. Öňkem şol nala. Ony ýaňky adamlara ýaňky şo eli baýdakly gyzjagazlary çykaryp ine o şadyýan, o bagtly ýaşlyk, çagalyk diýip neme berýärler. O altyn asyr diýip o dil bilen gulak kelläňe berýärler. Ýöne aňyrsy nä siziň oturan nemäňiz. Altyn asyryň arka ýüzi siziň zyndanlaryňyz. Durmuşam şonda alak. Şonda pasol geldi indiki ýyl Balnisa Oraz bilen bile gitdik. Oraz diýdim bir Balnisa gideýin diýdim men. Aý bärde indi diýdim kyn diýdim-de. Bir udar degen ýaly boldy-da. Hiç oturasyň gelenok, kamera syňaňok, ýüregiň howlugyp, aglasyň gelip, bir ahyrzaman-da. Şeýle bir agyr geçipdir günde-gün. Oraz diýdi men Balnisa gideýin diýdi. Aý ýöne ýaşuly senem bir zat diýäýiň, Balnisa gitmäge pul gerek dälmi diýdi. Onam şonda şu işgärleň biri Irana gatnaýar şu heleýi. Muny meň hatymy zadymy äkidip getirýärdi, bir iýip-içgi, däri-dermanymy getirip berýärdi gizlin-de. Onam şonda Sapar-da oňda ady. Onda men diýdim Sapara diýdim haýyş ederis diýdi, her iki-üç günden bir hepdede bir gezek meň ýanyma aýlanýar, işiň barmy, atyberjekmi öýüňe diýip. Meň doganym bilen işleş, meň doganym söwdagär-de, menden kiçi. Onam şoň bilen işleýärdim. Bir gezekde geldi maňa haýyş etdi, şeýle-şeýle bir hatjagaz ýaz, meň aýalym baranda şoňa kömek etsin. Ýaglyk zat satýar, gyňaç, çargat zat. Arzanrak bir kömek edeýin, saňa kömek edeýin diýip. Men şol hat ýazardym, şeýle-şeýle, şoň aýalyna bärde işleýär şoň adamsy, şoňa kömek et zat et, bereňde arzanrak berewer diýip. Ondan şonda şonda öýe bir 1000 dollar pul ýazdym men. Şol wagt arzanrakdy. Ýöne gitmekde bolnisa 500 dollar, 300 dollar, 300 dollardy hawa. 2004-de, 3-de, 5-de şonda arzanrak bolnisa gitmekde. Ondan şonda 1000 dollar ýazdym. E, ony men 20 günde geldi pul. 200 dollar abi aýakgaby diýip alyp galýarlar. 1000 dollar 200 dollar prosent da buna. Kredi. 800 dollar berdi. 800 dollary berende-de mende durubersin diýe, iýipçi zat getirip bereýin diýe. Gara şonda iýipçi getirsin, näme getirse iki essesine-de. Şu 1000 dollarlyk pul öýden gelýär, bize 300 dollar berende şony ullanyp bilýär. Onam bokurdagyňdan hökmet geçirse. Ýok getiren zadyny bular şumon diýip kamera girip alyp gitýärler-de. Käwagtda şu 1000 dollar pul gelýär, şu 1000 dollar 200 dollaryna miliseler diýýär. Näme zat getirse iki essesine. Ony 200 dollarda haryt etýäň, kamera salýaň, şo gün iýýäň, bir görýäň daňdan ikindinara gelýär, hemme iýip-içgini alyp gidýärler. Zady bilmän galan ýerimiz kän boldy-da şeýle. Bokurdagyňdan geçiren atly. Ýer gelýärler alýar. Aý alýan şunda toklyň etini getirýäň, gawurdak edip zat edip, az-az ekini iýjek-de gara adam saglygyny ýitirjekdi. Bir nabatjyk, tüýjük getirýäň, mesgejik, çörek getirýäň. Gara adam iýjek. Aý iýseň käwagtda şol iýibem ýetişip bilmeýäs-de. Bir gezekde şu Owadandepede aý şu pulumyzy aldyramaý diýip 500 dollar produkt aldyk şonda. Ýanymda şu Muhammedem bardy ýanymda. Şimdi ikindinary şu milisiýalara getirip kamera saldyk. Aý ertir nesip bolsa gawy edip palaw ýeris diýip. Stolowydan etjagam alaýyn diýip produkty kän aldyk. Islenän deşip hawa çalyşýan ýer bar şu islenän deşip oglanla berip şuny ýer ýasadyk şony. Hemme zat bakdaşka gyýyp zatlar produktany şoň içine salyp salyp örüp gaýtdyk ýokarada. Kerpiç ören ýaly. Daň ogly şony kerpiç bilen ýapyp üstüne hek çaldyk şony. Göreňde bildirene. Aý şo ertir Amorly geldi-le, ara daňda. Geldi bulaň elinde holakan çekiç bar agaç agaçdan. Isleýänä urýa-da agaça, öýdä, beýdä urýa. Nirde onda naçgy bolsa şo ýarylýa, jaýryk atýa-da. Şon bilen ýerini tapýarlar. Bile bilýärler, isleýäniň içinde zady ýygşyrýar. Aý dört-bäş ýerini urdy ýaňy jaýryk ýa emitdi, çyzyk atdy-da ýa. Hopba diýdi, Atabaýyň bärde naçkasy bar diýdi ýaňy. Begenýä ol meň zadym şonda. Aşylar gör giden produktlar. Şu 5 dollar produktlaryna ýekeje dadyp ýetişibilmedikdi. Hemmesi gapdan alyp gitdiler. Damak galypdyr. Itiň güni bilen öýden pul getirýän, iýmänem aý beren ahyryn. Hemmesi alyp gitdiler. Hiç zat dadybam bilmedik. Oglanlar diýýär şu gije, aý şu gije bir patýar palaw bişirip iýmedik, datmalyk diýýär. Nesip etmese bolan ahyryn. Dadybilmän şunda içimiz tutup galdyk şunda. Bir sany oglanlar tä üç-dört aý bolupdy geleni, hä palaw iýip görmäpdi. Bu görgüliler elini ýüzüp aglady ýa. Aşyk ýaman-da, öwrenişen-de aşlyk zoruna. Şuny ýaly bir ýemek ýagdaýlar bolýar içinde. Erteki ýalakdyr şu wagt näme yzyňda galansoň. Ol ýöne kitap ýa näme başyňdan geçeni Gurban bu zatlar taryhda galmalydyr. Türkmeniň ýöne bir nemesi bar bu millet ne okamany ne ýazmany gowy görýän halkda bu onuň şu betbagtçylygyň düýbünde-de şo ýatyrda. Halka ýetirme nemelerem ýok. Olar ýalak däbimiz, medeniýetimiziň içine-de girmändir-de. Şu zatlar gündeme çykarmasaň mesele çözülýän däldir. Dogry. Öz ýanlaryndan bilip, öz ýanlaryndan özi özüne gürrüň berip şeýdip geçip gidiberýär-de ýa-da bir töweregindäkä berýär, şo taýda-da galýar-da. Dogry. Ýöne ýanymyzda Krasnowska otyrkak bütün agşam şon bilenem gepleşdim, şeýle şeýle bir geldi diýdim. Şuny ýaly bir gürrüň bar diýdim. Bir gün işim bar diýip, özi ýene kümmediň içinde däl eken. Başga şähere iş bilen gidipdir, söwda etdi. Şuny tutup alyp geleli men daşynda tanaýan biziň şäherimizde diýýär. Gaty semiz oglan. Ondan şondan üç aýdan geçipdir bu tutulanyna. Başga kamerada bir iraly tutulyp geldi diýip eşitdim ýöne göremek kimdiginem bilemok. Muny bir gije maňa hat geldi şonda. Eşitipdir-de şeýle-şeýle bar diýip meni. Hat geldi açyp okydym şonda şu ýaňky oglan ertir 20 dollar berip öz kameramy aldym şuna. Gara öz ýeme oglanlaň bolanda miliselerde şu pul bermeseň hiç hili hereket etdirenak. Men şeýle bir obadaşym gelipdi öz kameramy aljak 50 dollar diýip. Aý gaýrat et şuny ýarawsyz zat diýip haýyş edip zordan 20 dollary öz kamerama geçirdim. Aslynda şu oglanyň her bir adam haýyş etse şeýle men şu kamerada boljak o geçirmeli kanun boýunça şu. Bu ýeri geçirene. Indi hökman pul alýardy. Indi şu Muhammet dady bir gün gabat gelip sorasaň aýdardy. Käwagt biz ýygnaşýas hemmämiz türkmen oglan, hemmämiz bir şäherden, indi gowy ýygnaşdyk. Her kim öz şäheri, öz milleti bilen gowy oňuşýardy. Birdemde gelýär ýarýar şo ýeri, oprly gelip bar. Her gaýsy bir kamera zyňýar. Öňçä bir 20 dollar, 20 dollar, 30 dollar berip ýygnap üýşýäň. 3-400 dollar, 500 dollar çykdajy. Aý bir aýalakda ýaşaýaň, aý şundan gelýär oprly bilýär-de olar. Olar hemme zady düşünýär. Gelýär şunda näçe adam, 12 adam. Hatara goýýar, her gaýsy bir kamera zyňyp goýberýär. Hemme azaby hiçde. Onuň gaýtadan ýene üstüne işlemeli, pul getirip zat edip, ýene üýşjek bolup alada edip, men üç aýa çekýär-de. Bular kommersant-da. Ýene gaýtadan ony ýene baş üstüne işläp başlaýar. 20 dollar, 30 dollar, 10 dollar haýyş edip, oňa berip, muny berip, ýene toplap üýşleýär üç aýdan. Ýene bir iki aý sen ýaşa diýip, ýene gelip ýarýar, bomba düşen ýaly etdi. Ýene her gaýdyp bir kamera. Bäş ýyllap oturmaly-da şeýdip. Aý, Hudaý saklasyn-da şuny. Haýsy bir zat aýtjak şuny. Ol diýmek türmä düşýän adamlar näme jenaýat bilen düşýärler? Indi ýaňky Orazyňka düşünikli o çopan ol beýlekiler näme bir bir sebäp bardyr-a. Indi sebäp bärde bizde derýa-da bar-da, Kaspi bar bärde bizde. Esengulyny bilýän, çek Esenguly. Bilýän, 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 belet Esengula. Şoň aňyrsy Iran şoň. Bir sagatda barýarlar oglanlar şo neme Esengula. Onuň bular balykçy, balyk tutýarka şu gyzygyp zat etýär, ýa azaşyp ümür bolýar, gitýär, şonda tutýar, alyp gaýtýar. Günä zatdan azyn gaty kän öýünde. Aslynda şony saklap bir bir hepde hoz saklap öň göberilýärmişdi, indi göberenok şony. Bu ýerde has berkitdi şony. Balykçy ýa awçy ýa maldarçylyk ýakada ýemek ýeme gezip ýa maly geçýär, o-da geçýär tutup alyp gaýtýar. Ýöne içinde beýleki işlerem bar, narkotigem bar içinde tutup kän, her tüýsli bar. Köplenç ýakadan tutulýan adamlar köplenç şu çopan, awçy, balykçy şolar. Olar ýakada diýmek ýa şony ýaly bar, narkotiklere tutulan olardan ýok däl, bar. Içiniň ýaşaýşy gaty kyn. Gaty aýlançak bir giň, kyn zatdyr. Şu durmuşy berim problema-da. Men diýýän, arasy gürrüň berýän, gelene diýip kemçiligiňiz kemmam diýýär-de. Şo durşuna kemçilik-de. Näçe günläp düşünibilmedim şu sözlerine. Näme diýdi bolýarka şuny diýip. Günde gelende gapyny açanda, Oglanlar kemçiligiňiz kemmam diýip. Men bir kany oglandan soradym, köpüsem menden kiçisi. Men diýip düşünemäk diýip şunuň zadyny. Soňra muny kelläni aýladym şonda bir ýaşulam geldi bir maslahat näme diýdi bolýa şuny. Men düşünemäk men şuny ýaşyna kemçiligiň kemmam soň düşündim men nämäň nämedigini. Gurban ine şu wagt serhet açdylar diýeli ine Eýran bilen Türkmenistanyň serhedini açdylar. Nirde ýaşajak diýse Türkmenistana baryp ýaşajakmy? Ýok Hudaý saklasyn. Hiç bolsa. Şu aýda şu million dollar diýse-de baryp biljek däl. Şundan beýle elimizden gelen kömegi ederis. Ýöne kellagyr düzeltme. Sagman bar diýip. Ýöne gapdalynda kelmäň işleri bardyr, hemme parsy suw içýäni bilýändir. Hiç hili gürrüň bermegin. Eý, bolýa baş men diňe çagalaň özüne ýene tabşyr diýen. Soňunda durada gahary gelip başlaýar. Kelle agyrsaň, bizem seň kelläňi agyrdarys. Akylly baryp gelseň, bizem hiç zat diýmeris. Kelläň nirini agyrýanam bilmersiň, nirini tutjagynam bilmersiň diýip, gepem tapýar muny. Eý, bolýa şondan ugradym men. Waranowa ýükledi, alyp gitdiler. Owadan nefeden ugradyk, aý menem daşary zat tap, ganymatça görünýär-de, Waranowyň ýemesi sirkesinde. Indi şu Aşgabatdan sowuldy, uly ýola çykdy-da. Uly ýola çykdy, aý Aşgabada gelip gelýärkä Kamaz maşyn bilen alypdy, o zil däl, Kamaz soň çykypdy. Aý şu ulaka maşynyň gapdalyndan bir urdy-da şu, şu awariýa boldy. Awariýa boldy, men şu ýüzümden bir gan gelýär, nirem ganýany bilemok. Şeýle şu gaşyma şaýynda şo dört sany tikin bardy, yzy bardy. Ana şonda maşyn üýşdi-de şonda. Üýşdi, menem ýeke özüm otyryn, ýüzümden bir gan, elimde nauşnikdi. Şonda öz ýeňime sübürýän-de gany, sak gan duranok-da. Rasydan çykdylar, öýdä-beýdä, ministr zada çykdylar. Şeýle-şeýle Atabaý swidaniýa alyp barýas, ýolda awariýa boldy. Rasydan geplände indi özüň bilýändir Rasa nämedigini. Oň sesi maňa eşidilýär-de, ýaňlanyp gelýär-de. Atabaý bolsa diýýär, hökmän gurnandyrlar diýýär-de. Şuny ýaly meni ulaltýar-da bular. Atabaý bolsa hökmän gurnandyr, durmaň diýýär, hereket ediň diýýär. Hökmän adamlar bardyr diýýär, öz adamlar diýýär-de. Şuny ýaly menden gorkýar-da bular. Maşyn saklamaň bar, ugradyň, ugradyň diýip, şunda saklabilmediler şeýdip. Aýna şonda Žitnikowa geldi, gapyny açjak bolýar, gapy açylanok. Awariýa güýçli boldy. Ony olakan çekiç molotok edip urup, urup, urup zordan açdylar gapyny. Demir sokdy, gaňyryp zordan açdylar. Aý şondan düşürdi, üsti başynda men gan. Tugtara jaň etdi, tugtar geldi, gany ýuwdy zat etdi. Ondan şondan bir salfetka pagtajyk goýarkam, skoç bilen gaşym ýelmedi. Ondan şondan Kemmäň adamlary geldi zat etdi. Sen şu awariýada eliň barmy diýdi. Men näme elim bolsun diýdim men. Şuny gurnalan bolmaly diýdi. Eý, men swidaniýa gitjek bilemok, ýok diýip, kim bilýär, boş daşarda adamlaryň gurnandyr diýip seni alyp gitjek bolup diýip, bir kellesi şony ýaly düşünje berýär. Aý, men habarym ýok, bilemok zat, aý bolýa. Onuň diýip swidaniýa diýip diňe bir adama berilýär diýip. Eý, öz dört adam düýn yglam etdiler diýip, aýalyň bar, iki sany gyzyň bar, doganyň bar diýip, ýok sen saýla, haýsy birini görjek bolsaň diňe bir adam görkezip bilýär. Sebäbi awariýa boldy şuny ýaly şuny ýaly. Biz hemme adam görkezibilmeýär. Bu ýagdaýda seni görse diýip göni posolot bilen žalba eder diýip. Bir adamda bolsa etjegini ederli, dört adamda bolsa gaýrat et, indi üç ýyl bäri göremok çagalarym bir görjek. Ony bar kameraýa yzyndaky bilip muny meni düşünişip bolmaýar diýip. Aý indi mejbur boldum ony men kiçi gyzym diýip näçe wagt bäri göremok şony görjek diýip. Aý bir de gapdan girdi beýlekileri bermedi çyrdany. Bir de aglap gujaklap zat edip näme bolarym belli bolmady çyrdany. Onluk ýalak berdi, şunda git diýdi. Elimde-de iki paket iýip-içgi zat. Çaga-da paýyr, äý, bilýä-de bäri türme horlugyny, horluk bazaryny. Ryzany al iý-de kaka diýdim. Ýok, işdäm ýok. Al iý diýýä, bu bilýä, hemme zadyň ýagdaýyny bilýä-de. Şaýda diýýä, doýup gitmeseň ýolda eliňden alarlar diýýä, kaka diýýä, iý-de git şaýda diýýä, doý diýýä, şaýda, garnyňy doýur diýýä. Bilýä olar hemme ýagdaýy. Men diýýä, işdäm ýok diýýä, meniň ýüregim doldy, gara şoň ýaly gözi ýaş Biljek bolup başagaý meni. Kaka iýsene diýýär-de. Bokurdandan geçenakda. Gyzym aglap durşuny görüp, öz ýagdaýymy, olary görmedimi? Adam aladaň bolsa, işdäň-de bolmaýar-da. Ýene şu gujaklap aglaýar, Kaka iýsene diýýär-de, ýoly eliňden alarlar diýýär. Menem ýok diýýär. Onam şonda komitetiň biri Fewzi gyz. Näme alyp diýip, bärde basmaçy barmy diýip, gyzyma diýip etýär-de, käýýär-de. Basmaçy barmy bärde diýip, zadyny alyp bärde hiç zadyna ellegirenok zat. Gyzymda nä gara sowatly bolsaň geplet-dä ýa. E Türkmenistanyň ýagdaýyny, türmäň ýagdaýyny bize düşündirjek bolma diýdi. Içindäki oturanlardan gawy diýýär diýdi. Ondan şondan meni iteläp goýberdi, eçerip bulary ýem edip biz swidaniýa kesdi şo. Aý pa göreli aglap gitdi şondan. Aý ondan şondan komitetiň adamlary üýşdüler-ä gitdiler. Maňa sapak geçdi. Sen diýip öýüňde hojalygyňa-da geç zatlar sapak geçýär, öwretýän gelende. Hiç zat geplämok diýip özüm ýanymyz ýanyňyzda bile dur hemmämiz men zat diýdimmi diýdim. E ozaldan diýe şolara öwredilýä şu diýip. Sen aýtmasaň bular nirden bilsin bular palçymy nämemi bular hudaýmy diýip. Sen gepläme gepläbem bolanok gepleseň sen taýak iýmeli. Aý şundan ugratdy meni iki paketlerem barýan. Ýolda barýan ýerim doga etýän eý hudaý diýen sag aman bir baraýyn diýip. Oglanlar hemmesi aňyrda agzyna içini çekip otyrlar. Biz swidaniýa gitdik. Bir zat çörejik bir zatjyk iýerip bir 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 garnymyzy doýurardyk diýip. Aý şundan baryp ugramyzda ony iki sany sallap dur. Ýa şu çöregiňden alaýmy, kolbasaňdan alaýmy? Şuny dady saňa ýagy-da. Eý ýok diýip bulara bir sany çörek berdim tamdyr çörek. Munuň bir kolbasy bardy üç sany. Men diýdim oglanlar diýdim şeýle siz-ä ýene ýa daşarda gezip ýaňy diýdim. Şu zat şu diýdim iki paket zada 20 adam aňyrda gözleşip otyr, gözüni tikip otyrlar diýdim. Öýüňizde iýilýändir şuny aňry ujy ýagdaý bolsa alma şundan bir adamla şeýle aňyrda şuny gözi tikip otyr baranda şuny bir bir gezek iýmäni nahar boýun oda barsa diýdim men ony diňlänok indi kolbasany aldy ýanyna ganymat joglam işte döwüp ýarysyny aldy şony kolbasany aý gitdim bardym şundan otyr jellat öňünde Atabaý geldiňmi sen bilen işi ýok paket dogry geldi şu paketi dörüp Duran ýer, dik duran ýer, biri dörüp otyr, biri iýip otyr. Bir doňuz ajyganda bir nahar öwrüp goýan nähili bolýar, eýni şon ýaly. E, muny iýmeli, ony iýmeli, bir maňza dokulyp ýatyr, biri oňa dokulyp ýatyr. Muny otyň-da sen-de, ýüregiň dolup, oglan-da aňyrda gözleşip otyr şo nahara. Indi bular nähili adam diýýär, eý, Hudaý diýýär. Gepiň tümmi şo ýerden şu kolbasanyň ýarysy bir sany türkmen çörek bilen içeri girdiler. Onakam paket iki sany. Hiç zadym elime ilişmedi. Bardym kamerada elimde bir elimde türkmen çörek bir elimde ýarty kabap oglanly ýüzüm gözläpdi öz nebsim agyrýady bolupdy şo näçe aýlap gözleşip gözleşip. Onuň şu oglanly-da şeýle aç bolansoň seň hojalyk ýagdaýyňy sorabilenok. Atabaý hemme zat şumy alyp gelen zadyň diýýär. Soň ýadyndan çykýar seň hojalygyňy soramany. Näme şu zat açlyk etdi diýer şat. Birinji seň ýadyňa düşýän açlyk. Damak ýadyňa düşýär. E men oglanlar dedim dogry düşünişini ýaşaýan dedim. Hemme zady eline aldy alyp gelen zadym şi. Men özüň gaýrat onuň bir ýaşy bar ýaşy özüň böl bölegiň her aýyna bir aşyk ýaly bir kolbasa ýa ýetdi ýa ýetene. Çöregem bölüm bölüm et ýok o-da bir ýöne bir el ýaly bir zat. Näme berdi? Baryp gelen bir köpde. Basmasa elinde basyp alýar. Işe dadyran hem dadyran. Oglanlar burujyp oty ýuwdy. Özüň nebsiňe agýar şu bolup durşuna. Oglanlar diýdim şeýle gaýrat ediň bir küçük Aşgabatda oglanlar bilýär özleri nirede pul goýmalydygyny. Şundan puly alarys, stolowyny aňryýar alyp, how bir gün iýip zat ýemede. Haý diýýärdi oglanlar. Tagama pulumyz gelase boljak. Hemme ýagdaýy bilýärdi o. Aý ýöne şu küçüginden puly getirýärdik. Şonda bir pastoýymyz bardy. Men pulumy getirýän. Onda çagalar keselde gijräk geldi. Onuna-da çekdi. Şu günde oglanlar şu gapyny gözleşip otyrdy. Geldi, gelmedi, näme bolduka? Aý ýöne şonda geldi. Aý çagam ýaramaz, şony indi ofisga aldym, zat etdim diýdi. Men şuny ýaşap pul bar, şony al-da gel diýdim men. Iýip-içip men şuny iýip-içip al diýdim. Ondan şondan bir sany tokly al diýdim men muňa. Gawut gawurdak et, türkmençelik al, näme näme içgijek dedim bolýa. Ýöne şondan geldi. Üç günden, her üç günden gelýär. Üç günden gije geldi onda. Oglumyz o sagady gözleýär. Bir sagatjygymyz bardy. Sagadyň özi aýlananakda. Şu gözüm otyrdy-da karmuşka. Aý şindi paket geçdi şundan. Men-ä indi öwrenişen köne oturan adam. Şu karmoçkadan zatda geçip duruş dik ýer hawa diýýär adamlar. Ondan bar. Şu ýerde goýmana maý berilenakda. Çörekde karmoçka iki sany köp syganakda. Iki sany diýdim diýdim edip şu ýokarda hasman hawa diýilýär zatda. Ýere goýman saçak ýazyp pulýonka arkaýyn jaýly iýme diýen zat ýok. Adamlar açda. Şu da hereketi görende adam bokurdagyň dolýar. Şu agzaýar şu agzap otyr öz ýüregim dolup otyr. Göz öňüme gelip dur şahatda. Hawa diýýärler-de şu. Aý bir görýän bir sagatda şu çeke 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 görýän zat zadyň ýöne üçden biri bar ýa ýarysy bar ýa ýok hemmesi iýlipdir-de. Adam pahyr ekonomiýa edip bir on bäşine ertäýjek bolýan-da. Bolanok, saklanyp bolanok. Ogluny aç, hor bolansoň da jyda bilenok. Gelende şeýdip näçe gün ýa dargap gidýär. Şuny ýaly kynçylykda geçýär o aýatlar. Açlyk ýaman zat, ýaman erbet zat açlyk. Hiç bir derde jyda gabat getirip bolanok. Açlyk diýen bir ýaman zat ýok eken. Ýöne köp adam eşidýän daş ýanyndan geçip gidýär. O zady duýmasaň, görmeseň, özüň ýemetmeseň bilip bolmaýar. Ýaşamasaň, ýaşamasaň bolmaýan bolmaly. Bolmaýar. Ýöne şu zatlar näme üçin edip ýörenlerine akyl ýetirip bilemzok-da. Gurban, türkmen beýle däl, biziň döwrümizde bular ýalak türkmen ýokdy. Şular ýalak seň ana gürrüň berýän zatlaň bar-da. Şolar ýalak adam, ine, men şo zatlaryň diri şaýat-da. Ýöne bir bir oturyşykda ýa-da bir ýerlerde gabat gelip, şolar ýalak biri, ine, şu şeý diýen ekeni, şu milisiýa ýa-da şu türmäň sakçysy şeý diýen eken diýseler-de, şol adamyny şo taýda ýok edýärdiler. Jemgyýet özi, ol ýeke meň nemäm däl, ýaňky bir oturyşykda zatda bir milisiýa, ýaňky ýa-da orgunda işleýän adam gotdy-gotdy edip gürläp bilme ýagdaýy ýokdy. Olara it diýilýärdi. Biziň döwrümizde ýaňky milisiýa, ýaňky milisiýa meňzeş adamlara, sülçülere it, it diýilýärdi. Hakykatdan. Hawa, zampred bolup oturan adamlar bar, döwletde ikinji, birinji bolup oturan adamlar bar. Ine, ýaňky seň neme diýen, gürrüň berýän adamlaň içinde şolaň çagalary ýa özleri Hudaý saklasyn-a bu zat. Oňam sebäbi köşke kimi getirýäniň bagly-da. O köşk salanyň bilen o köşk bolanok eken-de. Ony okadýan ruhnama ne ne türkmeniň ruhuny ne şeýtdiler-de. Ruhnama bilen. Hawa. O da ýa Gurhanyň ýerine getirilen kitapmyş. Hawa. Perdäňem ýene-de bir sapar gaýtalaýyn, Altyn asyr. Türkmeniň altyn asyrynda ýaşap ýören şony gören adam sen. Türkmeniň altyn asyry şol. Ya buny biz ýykyp düzetmeli Gurban baş buň başga hiç nemesi ýok. Bolmasa türkmen ummatynyň nemesi dargaýar-da. Näme Eýran hökümeti Türkmenistanyň şunalak ýöredýändigini bilmeýändir öýdýän. Yani sizden soraýandyrlar. Size gürrüň berýänsiňiz. Hawa. Bunu dünýä bilýär indi. Ýeke neme-de däl-de. Eýran ýa Owgan däl-de. Dünýä bilýär. Pasola baramyzda-da oglanlar näçe sany domrak oglanlar men-ä ýenjip-ýenjip ýadadym men gepleden artdy. Ýogsa men öň öň gepleýärdim. Ony ýöne oglanlar sapak geçýärmiş diýýärşä baranda aýdyň diýip pasola aýtýardy baranda oglanlar. Ilçihana baranda Aşgabatda duşanda aýtýarlar şuny biz horsak diýýärler, urýarlar, nahar berenaklar. Hemme zat aýtýar. Bir sany žilet berýär, on adam, on bäş adam sakgal saçyňyzy alyň diýip. Hiç bir arassaçylyk ýüregi ýok diýýärdi şuny ýaly. Hemme zady öwredip aýtýardy. Näme diýdi biziň güýjümiz ýetenok diýýärdi. Ýok, pasollar içki işe gatyşmaly haklary ýok-da. Ol ýa gatyşybam bilmeýärler. Bular aýdamda biziň kanunymyz şony ýaly diýip aýtýardy. Biziň naharyna zada biz goşulyp bilemzok diýýär. Biziň güýjümiz ýetenok diýýär. Ýogsa kän aýtýarlar oglanlar. Özlerem bilýär. Agzap başlanda onuň oglanlar içini ýaşaýan içine açlyk, horluk, bugdaý berýär näme bilýär, bilýär gepleme diýýär. Biz hiç zat edibilemzok diýýär. Hemme zady olar da bilýär. Gurban gürrüň berýäň ýöne gaty nebsimem agyrýar neme şu bolup geçýän zatlara ol akyl alanok da. Men ýani ynanma hakyky bolan zat şu öz paharymyzdan ýeten zat näçe mülkleri satdym da şu ýatan ýerim men çagalar zatly doganlaryma meň zadym satyň hiç zat gerek däl men diňe şadan janymy alyp çykjak diýýär. Diýýär, iliňde bir zat gerekdir-a diýerdim. Men diýen ýaşuludan maňa näme ýeten bolsa magazin, ýer, ynanmarsyň şu milliondan geçen dollar uranda-da geçendir. Gaty kän pul çykdajy etdim şo ýerde. Şu oglanlaram bar, indi ýeke-ýeke aýdar, ýaňka-da aýdyp geçendir. Hemmesem saňa sorsaň aýdar. Şu oglanlar garaşyr diri galsyn diýip, aý haýyr-sogabym bolar, ýagşy iş diýip, öz derdi çeken bilýär, çekmedik bilenok-da. Hemme zady satyşlara çykdajy etdim-de. Öz saglygyma, şu oglanlara, diňe şular diri alyp galjak bolup. Eden zadyň etini aýyp durmak gelşiksiz ýöne gep gepi getirýär-de. Ýöne şu zady men bildirjek bolýan, subut etjek bolýan. Şulara eden çykdajysy bolan rashodlar alyp bolar ýaly däl. Gaty kän zady satdym men. Ýaşuly pahyr ýagdaýy ganymat bardy-da. Ýer zady kändi, bäş sany magazin zady bardy. Özüme liçni özüme degişli zatlaryň Hemmesini satyp şeýle çykdajy etdim men. Hemmesini gürrüň berip durma. Balnisa gitjek bolsaň 2000 dollar, 3000 dollar. Ýene aýda ýaşajak bolsaň 200 dollar. Ýene duktoryň otagyna berjek bolsaň 50 dollar. Muny bu pullary nirden bersin? Zawodyň bolmasa ýa peçat etmeseň çykarar ýaly däl. Näme öýde balnisda ýatykaň indestrally ýarawsyz bolup, şolaram üç-dört aý saklajak, olara çykdajy, bulaň iýip-içgisi, ýüz adam, 200 adam aňyrda aç ýatyr. Bular zor däri-derman, iýip-içgi guradyp, şoň hemmesi pul beren bolýar-da. Her kamera sen bir bir kalta zat aljak bolsaň, 500 dollar ýaly pul bermeli. Ondan bäş kamera-da. Her her geleňde men on müň, 12 müň dollar, 20 müň dollar ol çykdajym bolardy. Ýa hudaýymy sözleýän. Şuny ýaly çykdajylary ederdim men. Arasynda onuň içinde-de mejbur bolup beýleki işleri goşdum. Hereket edip, dwiženiýe edip. E, näme bolsa maňa bolsun, şu oglanlar bir diri galawersin. Şoň haýyr-sogap ýetse bolýar diýip, özüm bulaşyp gitdim şeýdip. Öz janym pida. Gurban aga neme men aga diýýän welin neme bagyşla men ýöne sizem neme şu görgüleri görüp nemedeniň üçin sen menden kiçidigiňi men bilýän o ne bir milletiň medeniýeti nädip ölçelýär ne göz neme edilýär ne daşarda halk üçin salynýan hajathanalar bardyr. Medeniýet şo taýdan başlaýandyr. Onnoňam şu türme, ýagny adalat sistemidir. Şul ikisi o normalny däl bolsa, şo millet derejesi şondalakdyr. Hajathanasy bilen ýaňky adalat sistemi, türme demesi. Nähilek bolsa milletiň derejesi şodur. Bular tersine ýaňky köşk gursalar, jaý gursalar, o medeniýet-de diýýärler. Bu lolyny ýaňky kultur ministri ýa medeniýet ministri etseler, o medeniýet bolýandyr öýdýärler. Ýa ýalan sözleseler hemme kişi şoňa ynanýandyr öýdýärler. Bu tüýtlük nemäni real durmuşy degişdiripdirler-de. Ýaňky aýnaň ýaňky döwük aýna bolýandyr adamyň keşbini üýtgedýän. Şol aýnaň içinde ýaşap ýören ýaly durmuşa öwrüpdirler-de Türkmenistany. Ýöne Türkmenistan beýle däldi. 30 ýyl mundan öň ne biziň goýup gaýdan Türkmenistanymyz hiç bular ýalak milletem ýokdy. O biziň görýän adamlarymyz bular ýalak şunky nemeleri däl. Mende 2 million adam bilen işleşdim diýseň bolýar-da. Mende 2500 sanak edara barda biziň nemämizde. Hemaýatymyzda diýeýin-de. Şolaň biri maňa 5 manat getirip berip, ine başlyk ine şu seň nemäň diýen bolsa, ine görkezip beräýsin diýdi. A birini işe alyp şondan 5 manat ýokdy bu zatlar. A köpçülikdir bir ýerlerde azda kände bir zatlar bolup bilendir, bardyr. 100% hiç zat ýokdy diýip bilmeýän da, ony ýöne men özüme jogap berýän de. Dogry, dogry. Aý Hudaý saklasyn. Ony birden şeýle üýtgän demedi 30 ýylda bu milleti düýbünden çepbesine çöwrüp bolýan eken. Hudaý saklasyn. Gaty neme gürrüňler berýän Gurban. Ýöne şu zatlary açmaly biz buny ýa bundan çekinip utanyp ýa-da başga zatlar pikir edip buny ýygşyryp saklamaly däl. Şu gündeme çykmasa bu zatlar düzelmeýär. Şuny halk diline alyp gündeme çykaransoň şu zatlar eýýäm ýaňky çözümi gözlenip başlar. Adamlar düşünensoň çözüp bilýändir bu zatlary. Dogry. Muhammedem bir 5 minut geplejek diýe Muhammedem geçireýin. Hä bolýa, bolýa. Geç boldy. Salam Muhammet, salam. Gowumysyň Muhammet? Gowy şükür elhamdülillah. Hä tüweleme. Buýur Muhammet. Seni diňläli Muhammet. Bar bar. Indi şo biz bärde täze tutulanymyzda biz Balkan welaýatynda tutuldyk aşakda. Ýylyny aýt ýylyny. Ýyly. 2009-njy ýylda tutuldyk Balkan welaýatynda. Garagala etrabyndan geçdik, onuň şo Balkana degişli şu anda biz Balkan welaýatynda tutulyp, onuň Garagalada bizi bir hepde sakladylar Garagalada, ondan soň Neftaga berdiler. Neftaga berende şo biziň sülçimiz bardy Hudagulyýew Mahmut diýip maýor zwanýasy bardy. Şo delilämize zatlarymyza gol çekerdi. Ady şonuň şo Hudagulyýew Mahmut diýip Neftagyň emesi, sül biziň delämizi alyp baran aklawjymy, sülçümi näme şo. Hä. Sülçüdir. Sülçi-de o şo emämizi alyp baran, biziň delämizi alyp barýardy şo. Neftaga Neftaga täwil berende Neftagyň kembesidi-de şo Hudagulyýew Mahmut diýýäni. Soňra bäri soň KPS täwil berdi, Neftagyň KPS-sine, Neftagyň KPS-siniň hem başlygy şo wagt maýordy Gubaýew Gubady. O-da gargalaçydy. Onuň şo taýda kembesinde bizi bir hepde on gün sakladylar, bir hepde on günden soňra kapasa berdiler aňyrky şo Neftan kapasasyna. Onda-da Gubaýew Guba bar eken. Onda-da on, on bäş gün sakladylar. Soň onsoň Akdaşa gatnaýdyk biz şu poýuz bilen Akdaşa äkidýediler her wagt dälämiz sorag bolan wagty ýene alyp gelýediler şu Neftan KPS-na şu KPS-da bir her gezek etap bilen gelenimizde on bäş gün on gün saklardylar bizi şu bärde. Şu ýaňky aýtjak bolýan şu Gubaýew Guba şokada bizden sorag bersin nirden geçdiňiz şu wagt Garagaladan geçdik onuň niresinden geçdiňiz heý dagdan geçdik şunýam prohod pozup geçdik muňa pozup geçdik göreňizokmy göre gördük ýöne şu bäri özüm şoguly granitden urup geçdik şeýle şonda şu raşotkadan asardy elime nauşnik dakyp içerdi özä gün batanda hemmesi gaýdyp giderdi şo pastawoýla galardy özi galardy ýaňky Gubaýew Gubaň Kembe-zembe gelmedi. Ondan öňüçä sülçi, aklawjy her kimiň dälileri barada gelerdiler soraga. Onsoň şo agşam ola gaýdandan soň bizi nauşnik bilen şu ýemeden asardy. Raşotkasy bardy şu aralykda ofiserler bilen tussaglaryň arasynda bir raşotka bardy. Raşotkadan elimize nauşnik dakyp asýar şondan asyp dubinka bilen urýar. Siz diýýär näme üçin Kodanysdan geçdiňiz? A näme üçin geldiňiz? Bilmeýdiňizmi bärde türkmenleň ýaşaýandygyny näme edýän şeýdýän özi ýöne hiç zat ýokdady yrsarap ýany azar bererdi bize ýogsa bize hiç zat däldi kapasada bizi fakat äkelerdi goýardy bir nama edip alardy ertide kembe sorag bolanda äkidip bermelidi şony. Demek granitsadan näme üçin geçdiňiz ine şony menem soraýyn olar soramadyk bolsa. Granitsa aňam narkotik alyp geçdikde biz. Hä. Ha, kireýini biz şu aňyr granisde ýaşak, öz öýümiz ýany şu granisiň ýakasynda. Şonuň ýany biri pylan zat bar, äkitmeli diýse, biz-de alyp gitdik aňyry Türkmenistana. Hä. Aýnyň şo sizi diýerdi bize 200 dollar berjek diýse, biz-de şu 200 dollary kän görüp, ýany alyp geçeris, aý biz aňsatmy şeýle gidip geläýmeli hasap edip, geldik-de tutulyp galdyk bärde. Bilemizok biz bärde onýan zatlar bolýandan öň. Hä, öň kurýer, kurýer nemesinde-de. Kurýer diýilýän, daşaýjy, ýa. Hawa, hawa. Ha. Ondan şu bärde dagda sakladylar, ýaňky şu baryp däl ýaňky bermeli adamlar satan eken şu ýaňky nirä baryp durmaly ýerimizde, olar-da duran eken şu ofiserler bilen bile. Soňra şondan aňry alyp gitdiler tutupdan. Äkidip onuň Gargalada bir hepde sakladylar, bir hepdeden soň äkidip Neft daga berdiler. Neft daga berensoň şu ýaňky biziň sülçimiz Hudagulyýew Mahmut biziň belämizi alyp baran. Onuň sorag bererdi, näme edip geldiňiz, nirden geldiňiz, näme etdiňiz, onsoň azar bererdi-de urup, zat edip, soňam sorag bererdi, kime getirdiňiz, nirä bardyňyz, näçinji gezek gelişiňiz, Ozalam gelýediňiz bärde garyndaşyňyz barmy zadyňyz barmy bize näme diýip ursam ýok derdiler birden kelle agyry bolaýman diýipden. Agşam näme äkidip bilen kapasa bererdiler şu neftdan kapasasyna şu kapasada soň onuň şokaryň başlygy Gubaýew Guba diýip beter içýedi alkaşdy o. Agşam ola gaýdan soň içip içip onuň şu eliňe nauşnik dakyp raşotkadan raşotkadan asyp urardy bizi dubinka bilen. Eh. Hawa ta. Aý paşti şakada biz alty aýda şony ýany äkidýä getirýä, äkidýä getirýä şu iki aralykda da. Tä däläň ýapylynça, däläň ýapylandan soň şu suda çekýä, suda çeken sudda 25 ýyl göni ugradýar şeýtýän. Diýme Muhammet ol serhetden narkotik geçirmek ol jenaýat ol oňa hiç neme ýok. O özem uly jenaýat. O o dogry. Ýöne jenaýat okey jenaýatçynam ýa soraga çekeňde-de oň düzgüni bar. Ondan jezasyny bereňde-de düzgüni bar-da. O sen mertebäňe degmeli däl. O mertebäňi iň soňy saklamaly sen jenaýatçy bolaňda-da ynsan sen jenaýatyň öz bir nemesi bardyr, jezasy. Ony kanun belleýär, berýär. Ýöne şo jezaňy ýatýaň sen, çekýäň. Buny ýaňky adamyň mertebesini depelemeli diýilýän zat hiç bir kanunda ýok. Adam iň soňy. Jenaýatçam bolsa adam. Ýok indi şo owal şo tutýa ýa indi şo jezany berýä indi 6 aý seni köse-de eýläk äkidýä beýläk äkidýä sorag berýä nirden geldiň nirä gitdiň ondan suda çekýä suda çekeseň 25 ýyl berýä saňa 25 ýyl bereseň aso eme kilise sistema ugradýa ki kilisä ugradýa şo owadan nepä kilisä ugradýa ondan soň hepdede bir gezek amollar gelýär şo indi 25 ýyl alýaň 25 ýyl alandan soň saňa pakoý berenok her hepdede Amon gelýär. Näme üçin geldiň, nirden geldiň? Her hepdäň ýeme günleri gelýär. Ýani boş geçirme bir hepdäni sen bäş ýyl bize şu kredite berdi şu owadan bize bäş ýyl. Şu bäş ýyllykda ýani hepdäni boş geçirmedi. Hepdede iki gezegem gelýän wagtlar bolýar. Başly birentek wagtlar bazar günlerde gelýär öýler. Bazar günleri dökül hiç kim bilmeýär gelenini-de. Gelýär, girýär, depeläp çykdy diýen Öllerine şon ýany, enesiralara-da şon ýaly hiç tapawuty ýok, olary gelip, ine, urup-urup şondanam çykyp gidýär. Soň ondan biz şo kiliseden soň, üç ýyl biz kilisede bolduk, onuň Eýran posolstwasy bizi swidaniýa çagyryp, täzeden sud edip, iki ýylyny bagşylatdy şoň. Bulara kyn bolýar, enesiralara bu kada çekip bilmeýär diýip, kilisäni täzeden sud etdi, sud etdirdi. Onuň üç ýyl ýatyrdy bizi şo taýda. Üç ýyl ýatyryp, üç ýyldan galanyny onuň asob režim ugratdy, açyk zona diýip dämi. Ondan soň şu açyk zona gelenimizde, bäri açyk zona gelenimizde ondan birazrak Amolla geldi, men yssylawoýda işlämde, ondan Amolla onda-da gelerdi, hepdede bir gezek gelýär, zona gelýärdi olar. Men indi yssylawoýda işlädim, men şu ofserleň ýaşaýan ýerinde bolýan, yssylawoýymyz ofserleň ýaşaýan ýerlerindedi. Şu yssylawoýda işleýän oglanlara degmez ala başlyk bilen bir pedalda dola başlyk diýelim bula işleýär bula näme diýip de onuň yssylawoýda işleýän oglanlar bilen işi ýokdy ýa şu ofserleň ýanynda işleýän oglanlar bardy emele olara degmezdiler. Diňe şu ýaňky zonada ýaşaýan oglanlaň emeleri bilen kösärdire beter. O bolanok bu bolanok özleri getirýär swidaniýada indi položny zatlar bar swidaniýada geçýär bäri. Şolar-da ýene özleri zapal edip barýar, şu položnylar-da özleri položnykdan neme goýýar olary, ýene geçýär, ýene geçeniň ýene-de özleri şu amolyga bilen zapal edip alyp gelýär. Soň başlyga arza berýär, näme üçin sen özüň bulara položnyý goşudyň, ýene nähili bular amon gelýär, alýar, aý amon biz-de öňüne geçip bilemzok, edenini edýär, bular alyp gidýär näme diýdikden. Tak, bäri geçirerdir, ystrowoýa geçirip, şu ofiserleň ýaşaýan ýerinde goýar giderdir, ýene şu ýaňky ýemelere berip, satdyrardyr şu zatlary, gowy zatlaryny. Başga zatlar bir derde degmejek zatlaryny döwerdiler bir derde degip de bir pul çykarjak zatlaryny goýar satdyrar ýa indiki gezek gelinçä pul alyp goýar ýa. Muhammet saňa bir sorag bereýin. Ne türmäň içinde neşe söwdasy edilýärmi? Hawa hawa biri daşyň içinde zapalam boldy. Eme diýip däl. Gargalaçyda bir oglan bardy şoň içiniň Ýemesi. Näme diýeli şoň adyna? Opurdy opur. Aha. Opur, opuryň özi zapal boldy. Şony işdenem boşadyp goýberdiler. Zapal bolanda näme bolýar ol zapal? Tutuldy. Hä, tutuldy. Içinde tirýek satan üçin tutulýar. Içinde getirýär, tirýegi berýär bir tussaglaň birine, öz bir tanaýan tussaglaryna bir nadýožnyý adamlara. Aha. Onuň o-da Tutulýar, ýaňky satyp oturan tutulýar, aýdýar, men diýýär, pylandan aldym. O kim, ondan ýaňky şu operyň adyny bereli. Soň ondan garaşýarlar şu opera indiki gezek gelende şu operyň özüni şumuna edýärler. Şu operyň özüni şumuna edende, operyň özünden tutýar ýene narkotik. Hmm. O narkotik näme narkotik diýseň getirip berýärler şu tramadol, ýene beýleki, ýene şoňa meňzeş tabletkeler bar, şolary getirýärler. Her narkotik diýseň içine getirip berýär puluna dözüberseň. Şu Sywdaniýa gelenlerinde-de şu Sywdaniýa gelen oglanlar-da getirip içine eme diýerler, geçirýärler, üstüne satyp otyrlar. Dogry. Hany şu doňuz çopanlar barada gürrüň ber, ýeme Muhammet. Şo şo gaty bir tüýdlek maňa geň geň geldi. Bir goýun saklaman doňuz saklaýarlar. Bu amatly bolýarmy, näme bolýar bu? Hä, doňuz amatly-da bolýar. Şimdi näme şo musurlary iýýär olar şo agyzdan galan ostatoklary, zatlary gowy iýýär. Goýun bolsa ony iýibilenok. O şo naharlar yzapa galýar, şo yzapa galan naharlary. Özleri äkidip ine doňuz saklap doňuzy berip doňuz etini gymmat görýärler biram her kim her kime bermeýärler şu komissiýa bolup ýan başlyklar Aşgabatdan ýa welaýat prokuror şu uly kembele zatlar ýa başga bir ýemelerden gelende barlaga gelende şolara berýärler ony. Hä, doňuz etini ýaňky goýnuňkydan gowy görýärler, şeýle bolmaly-da. Hawa, goýnuňkydan gowy görýärler, goýnuň etini iýmeýärler, doňuzyň etini iýýärler, doňuzyň eti süýji bolýar diýip. Waý anasyny, waý anasyny. Hawa. Muhammet aga ýene gaty gowy zatlar gürrüň berýär. Başlyklaryna öz doglan güni bolýar, şu başlygyň doglan güni, zamyň doglan güni bolýar, zampolidiň doglan güni bolýar. Şu doglan güni bolanda olaň öz doňuzlary bar. Özleri öldürýärler şu bazar güni dogurlap, onsoň şokada araklaryny zatlaryny daşyndan getirýär olar bilen şu ganymat gowy araklardan. Onuň oturyp Öz ýasan nemelerinden içenoklar. Ýo ýo daşyndan getirýär. Gowularyndan getirýär daşyndan kolumda. Hmm. Özleri musulman bolmaly, namaz zadam okýandyrlar käsi. Ýo, namaz okamaýar olar, namaz bilen işi ýok olaň. O diýe namaz okamak hökman däl diýe, ýüregiň dogry bolsun. Indi şolaňky dogry bolmaly-da ýürekleri. Aý Muhammet. Hawa, namazyň işi ýok. Namaz okasaň-da gaýtyn şo içinde tussaglar bar, namaz okaýan tussaglar içinde mesjit saldy özleri okaýar. Şo tussaglaň elinden gurallary her komissiýa gelip Aşgabatdan alyp gitdi, size okamak bolanok namaz, türmäň içinde namaz okamak gowy däl diýipler. Hä, gowy däl diýerler. Hawa, türmäň içinde namaz daşynda oky diý namaz okajak bolsaň, türmede okama diý namazy. Aý indi ol hem pahyr biz toba etdik, daşynda-da näme hem bolanmazak, içinden indi namaz okajak, roza tutjak diý. Hökman däl diý okamak. Gurallaryny alyp gitdiler, Aşgabatdan gelipler, Kembele gelip barlap. Okandan okamagyň gowy görýär şol. Okamasaň arak içseň, şon ýaly işler, narkotik çekseň şolar gowy görýär. Beh. Beh. Doňuz näçeräk doňuzlary bar bulaň? Känmi beýle? Iki ýüze golaý bar, iki ýüze golaý. Her haýsynyňky 50, 20, her başlyklaňky bar-da, şu daşyndan-da bir entek başlyklar bar. Şu wagt kemmäň, zemmäň-de başlyklary bar. Şolaň-da doňuzy bar içinde bir on sany, 20 sany şol pylanky diýip, olar belläp goýarlar şol pylanky. Bir içinde raşotka aýlaply her haýsynyň daşyna. Özem bulaň doňuzlaram şu owadan depäň töwereginde saklaýarlarmy? Içinde, şo türmäň içinde bir bir Türmäň içindemi? Waý anasy. Hawa, içinde. Hawa, türmäň içinde. Şo Sibdane komydyň ýanynda giren ýeriňde şo türmäň içine birinji gelip ýan daşyndan girýäň şo warataň gapdalynda şo taýda zalýator bar, zalýatoryň gapdalynda doňuzyň ýatagy bar. Oň ysam bardyr-a. Porsy bolýar. Içine. Ýogsa ysy weýran porsap dur howdan name ejir goýup dur özüni howdana girýä ýatýa çykýa gara lejin howdan. O siziň baryňyzy musurman edipdirler olar. Goşa dyrnak içinde. Owa ola şo doňuz iýme diýip başarsaň ne başga etle gowy däldi doňuzyň eti gowy diýip. Aa. Ol ýaňky türmede oturanlara berýärmidi doňuz etini? Ýok, türmede oturanlara hiç zat berenok. Türmede oturanlara daşynyň hamyny hem bermeýär onuň. Aha. Özleri bölüşýär şo taýda her kime ýemedikden äkidýär öz bir ýuwýany banýa äkidip, soň ýuwup zat edip şakada bölüşip iýende iýeli iýmändem şu eýesine berýär kimiň doňuzy ölen bolsa şo doglan güni bölüşýär şakada ofserler. Men ol türmäň daşynda bir ýerlerde saklaýarmykan diýip düşündim. Ol oň içinde bolsa, ola buýran Muhammet. Ol ýaňky Öz içinde bilnäs içinde bolansoň şu ystrowoýyň bugdaýlaryny äkidýär, şu ystrowoýdan galan naharlary şo içinde bolansoň alyp gidýärler. O musurmanyň türmede oturýan ýerinde doňuz saklamak o nähilek bolýan bir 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 düşünip görüň. Olara bildirtme olara sen doňuz sakla olar näme bolsa edýär olara başga öz wah emeleri bolsa bolýar. O musulman bilen işi ýok eden musulmanmy kafirmi sen näme olar namaz okandan okamagyň gowy bolýar beter. Hudaý saklasyn. Muhammet owa başyňyzdan geçen zatlar o kitapda-da okap neme duşmarsyň ol ýöne Ol erbet günler geçiripsiňiz. Men aşa Asob rejiminde stylowoýny men ýedi ýyl işledim men tä boşynçam şo Şo skladlarda özüm bolardym hemme sklatlary maňa berip giderdiler agşamyna. Tä ertir gelinçäli skladyň açary meň elimde näme gerek bolsa şu meň öz elimden şo Pylana gerek bermeli, pylana gerek goýmaly, şu özleri tabşyrardy, şu tabşyryşyna görä diýerler, spisek tutup bererdiler maňa, şuny äkit, muny getir. Onuň men şu stroýda bolamda ofiserler bardy içinde, zam, zampolit, işim ýok, onuň şu otwesny, şu otwesna bolan gijeleri ertir hökman öýüne bir zat alyp giderdi. Gije daň atynça şu türmäň içinde otwesny bolardy özi. Onuň ertirem öz paketi bar, şu blok et. Den alýa, şekerden alýa, şolary alyp maşyna taşlaýar, soň alyp gaýdyp gidýär şoňa ertir. Ol tussaglaň emeleri şo tussaglara bermeli, özleri iýmäne öýüne alyp gidýär. Heý, atlary ýadyňa düşýärmi ine şo türmede ýaňky günde işläp ýören adamlar? Atlaryny bilýän-ä, familiýalaryny bilemok şolaň aslynda. Atlar hemme, hemişe men şolaň atlaryny tutardym. Familiýalaryny tutmazdym. Onuň şu atlaryny bilýän-ä, familiýalaryny bilemok men aslynda. Birin indi. Ýöne görseň ýüzlerinden, ýüzlerinden tanýaň. Tanap bilersiň. Ýedi ýyl işledim men olary gowy tanýan, görsem tanýan men olary stylowoýyň. Atlaryny bilýän-ä, şol stylowoýyň başlygy bardy. Ady Mekandy. Hä, başlygyň şofýory bardy, ady Atamyratdy. Onsoň Atwesin bardy, onsoň Pramzonanyň dikin önüminiň başlygy bardy, ady Emedi. Hä, ne, Ýagupmy şoň ady? Maýor zwaniýasy bardy. Kaýumdy, Kaýum. Şu Çinde şu Pramzonada iş bardy, şu işlände dikin önüminiň başlygy parça gelerdi daşyndan. Ofiserleň parçasy şolary. Şoň ady Kaýumdy, ýemedendi. Ýolöten tarapdandy. Saryk diýen milleti hem. Ýöne familiýalaryny men olam bilmen, nä familiýalaryny bilmäne familiýa tutmaýan men ýekdir. Haýsy biri gelýär falan aga, falan aga şu atlar tutulýar. Atlaryndan tanýan hemmesini. Ýöne familiýalary ýadyma düşmeýär hiç biriniň. Oň içinde promzona-da barmydy? Hawa, içinde şu işlenýän ýere promzona diýip iş bar içinde. Dikin dikdirýärler. Onuň agaç bar, neçjar diýip, näme diýip, şu agaç ussalary bardy. Maşyn bejerýän ussalar bardy. Onuň şu näme diýip, oňa zwaniýa zatlar da bejerýär, bir desga bar, näme diýip desganyň ady? Ýok, başga bir ady bar şoň. Ady ýadyma düşmändir şu wagt. Aý, zeleli ýok, zeleli ýok eme. Hawa, şunda kän indi promzonada bir 300 oglan da işleýärdi şonda. Şo oň öz bir brigadirleri bar, şo äkiderdi, işlederdi şo taýdan. Hmm. Bu işleýänler türmede ýatanlarmy işleýänler? Hawa, hawa, türmede ýatanlar işledýär. Ýatanlar işledýär. Gurluşyk bardy içinde, şo gurluşykda da işleder. Arty içinde näme iş bolsa işleder-de, şo tussaglary işledýär. Ýöne o syýasy neme ýedinji blokdakylary çykaranoklar, şeýle eýlekileri çykarýar. işe. Ýok ýok olar çykarmaýar olar olar çykmana bolanok daşary olar zat ýatmaly şu ýapyk ýerde ýatmaly ýöne biziňki indi şu ýeme bolansoň şu açyk ýerde işledýär bizi. Syýasylar çykarmaýar. Aý sag bol Muhammet gowy gowy gürrüňler berdiň. Şu promzona diýen ýerimde bejerýär şu ýaňky arak diýen emesi zawody şu promzonaň içinde. Hä, hä, ana. Üstünden bardyň arak zawod. O arak zawody şu pramzonaň içinde şu pramzonaň içinde bejerilýär şu. Hemme aparatlar bar öýler içinde ýöne hemmesi bilýär şu wagt komissiýa da bilýär şoň içinde barlygyny kembe de bilýär hemme başlyklar uly başlyklar hemmesi bilýär şoň içinde barlygyny gelen wagtlary şoň içine girmez ýany pul töleýär. Oň içine aýlamaýaly-da bäri zona tussaglaň ýanyna garşyn aýlaýaly. Bäri geler ýaly. Oňa gitjek wagty oňa bolmaýar bu taýda näme bar näme adam ýaşamaýar. Şu gün şu ýemedik däl o taýy pul töleýli o taýy girmez ýany zawodlaryň ýany içindäki zatlary görmez ýany. Doňuz ýatagy görýälermi gelenler? Ýo doňuz ýatagy aýlanýarlar doňuzlary görýärler o. Hä, doňuň saklanýanyny bilýärler. Hawa, özleriňki-de bar-a, öz doňuzlary-da bar şu gelenleň. Muhammet, bulary weýran etdiň sen. Hawa. Ýok, ola öz doňuzy. Musurman bir ýurtda, ýaňky şoň içinde ýaňky başga milletden kän adam ýokdur, bir-iki sany bolsa bolýandyr, hemmejesi musurman adamlar-a oň içinde. Ýok ýok musulman musulmanlygyna çisti türkmen ýa ýöne doňuzy haram bilenoklar şolar. Hawa bular musurman bolşam älem älem Muhammet. Hawa olara haram diýip düşündirjek bolsaň olar gyn düşünmeýär haram diýseň diýe bu diýip ölüp galsa haram boldy diýip damagyny çalyp iýjek diýip. Onnoň hemme zadam Alladan neme diýä, Allajan özüň garaşyk et diýä. Alla-da bunuň doňuz bakyp ýörenini görýändir. O bolşuň şu bolsa, o şeý diýen bolmaly-la. Hawa. Ýok, olar doňuzy haram bilenoklar. Şu doňuzy haram diýip düşündirjek bolsaň, gaýdym seň özüňi günäkär edip goýýar, haram däl diýe. Olaram neme-de, olar öz dinini döreden bolmaly. Öz musulmançylygyny. Owo, ola kän bilenok o zatlar şu wagt sen düşündirjek bolsaň ýok-da muny niýe ölük galsa haram bolýar, biz damagyny çalyp iýek-de diri zat haram bolýar diýip muny öldürip iýseň. Ruhnama okap ýören nemeler bolmaly bular şeýdere. Owo, şo taýlarda ýazylýan bolmagy mümkin. Ruhnamanyň musulmançylygy ol. Owo, Ruhnamaň musulmançylygy bolmaly. Sag bol, owo, Gurbana-da sag bol aýdaýyn, men bir Gurban ýüzüňi göreli. Bolýa, bolýa Sapar aga. Ha. Bolýa, Muhammet aga habarlaşyp durarys. Bolýa, bolýa.